Assalamu alaikum vatandaşlar, hoş bulduk. Selamun Umuman aleyküm. Tamam. tema Göktepe galası olsa vatandaşlar tarih ilmi faktlara esaslanıyor. Historia operatsiya na fakt. Şu Göktepe meselesinde de bir neçe variantlar var. Men obrazını misal getireyim diyelim. Alişer bilen Abdullah uruştu. Men şolaryň tarihini yazmalı misal üçün. Men Abdullah tarap bolsam, Abdullah'ın gowy görsem, Abdullah'ın şeyle bir kahraman eme çıkar. Yani da Alişer'i aldı da barmağında pırlap zıngayıp koyverdi. 3-4 metre Alişer atılıp gitti dik misal üçün. Eli juna barat. Alişer tarap bolsam, Alişer'i nemedik bilen. Bu variantı esası çekeleşikli gelyen tema. O marlar kömege geldi de gelmedi. O yeni neme zat ol bul o şongal. Yıllardan beri eşitlik geliyor. Siz hem gavat gelensiniz de. Benim bilişime göre Berkeli Han dip Marin Han'ı barya kömege. Barya şu nemedi ölüyerim şu Berkeli Han. Baran yöne asanda. Nem için sebebi edil ummanın içinde umman deniz akyan bir ostrufta adanı göz önünüze getirin. Daş töweregi aldı Padşah Rus imperiyası. Bar bu Ferganski dalina Andijan o Özbekistan'ın Angruja kakant. Şo yerlere çelli boyuna gidirdi. Hıyvanı boyuna gidirdi. Lebap vilayetinin teritoriyası boyuna gidirdi. Dine baş vermen boyuna egmen duran akal ovası. Akal mara. Baş egmen dur. Strategiski nemede hükman baş egdirmeli eyyem. Şu Göktepe galası, şu Göktepe söveşi olanda eyyem Kızılsu diye Krasnovodsk hazırki Türkmen baş şehri. Şo yerden Cevele çelle demir yol çekilip deyem. Demir yolu dalşı alıp gitmeli o Taşkent'e çelle. Angra Özbekistan'ın içine. Hükman suratda teritorialini almalı. Alaymalı. Seya daş töwerege alındı, dine şotay boyun egmen dur. Ulu maslahat oluyor Göktepe'nin içinde. Ulu maslahat oluyor. Nemşet diýes, olar gelse dinimizden çıkarar, eyder beyder yani boş can pida bermäliň. Bar bir güýçlü düşman boyun egsek, näçem bir çağalar yetim kalmaz, ölmez zat diyen variant hem öňe sürülen gizlemelder. Yok. Biz öz baştak, öz toprağımızı, öz dinimizi, öz depdesorumuzu saklajak orsa Türkmen toprağında yer yok deyip karşı çıkanlar yani Galasa vanenemesinde köprek yer alıyor. Indi Abdullah'ın yankı bellek geçişi al 1878 ýylda Lamakin geldi. O birinci Ahalteki ekspedisiyası deyip tarihte o adalın ekspedisiya bolunda bir öwrenmek de o asna ählike çölme dengizme o ilaty depde sorun ähli. Ana öwrenmäne gelse ona ekspedisiya diýilýär. Ýöne basyp almana gelende ýa bu ýöriş bolýar, harby ýöriş bolýar, ekspedisiya bolmaýar. Bu ýyllaryň dowamında bolsa da SSR döwri o ekspedisiya diýip ýagny türkmenler Rus häkimetine milletin boyun egipdir. O gelen nemeler hem ekspedisiya adlandyrylýar. Ýa-ni yazdım Abdullah birazrak ýalňyşdyň diýip şo berdim Rathan ýeňe diýip. Hakykatdan Lamakin ýeňilýär 1878-nji ýylda ýöne berdim Rathan Nurberdi hanyň uly ogly şehit düşýär. Şehit düşýär ölýär şonda. Nurberdi han näme diýse edin adamyň aýdan sözüne dikkat edin. Nurberdi han näme diýär? Wai çağajygym ölüpdir ey, wai o ykwalyň şumuda, ýazgydyň şumuda diýip gynalmaýar. Mert durup de iş bitiripdir diye. Seledin oğlu öldü, ölen oğluna aýtdy. İş bitiripdir oğul diye. Başkalarının kapısında yas olup diye. Näçem bir Türkmenem ölüyor Davutay'da. Başkalarının kapısında yas olup diye. Hanın kapısında yas olmasa diye yüzü utanar diye. Yüzümü yere salmazlık içinde oğul diye iş bitiripdir diye. Yani benim hem kapımda yas var, benim sizden ayrı del diyen yalı nemede. Ona aýtmak için Türkler aýtýar cesaret deyip. Cesaret gerek. Indi ondan başka Göktepe galasında käbir maglumatlara göre 30 000, käbir maglumatlara göre 40 000, 45 000 töweregi adam ýyňnalýar. O gecelerine nemet diýerler. Palatkada yatan orslaryň üstüne çözýärler. Bilijni boy diýe de ýakyn aralykda türkmene bäs gelip bilmeýärler. Ýakyn aralykda. Türkmenler juda neme bolan, hani kılıcı işletmekde zatda bilijni boyda. Gecelerine napadeniye edip näçe orsu kırk diýerler. Orusların varujeniyen emmesi boyunca peridav oynamada yani ösen şol döwrüň ösen arujasy elinde var. Tak alıp bilmejegini bilip patkop etdiler, düýüni gazýarlar. O diwary partlatjaklygyndan türkmenler bihabar, yani sade türkmen halkymız şo döwrem bihabar. Bular galanyň aşagyny gazyp beýleden köp galanyň içinden çykjak bular. Yani ýerasty patkop etjekler. Ay bolýar çıkanın kellesini alars durars diýip iň bir o kelle alıp ýören uruşlara gatnaşyp ýören o
edermenleri şo yere eltip koyuyorlar kakba. Yine kellesi çıktı, kellesini togala verin deyip. Haber yok. 1 tonna 116 kilomı şu 1 tonna 100 poruk nemediliyor. Şu poruk bilen divar yarıyorlar. Dandan ilat suyucu huda yatan vakti. Tüpen atıp giriyorlar. Hatta vatandaşlar şu YouTube'a yazsanız neme çıkar. Historik tarih ilimlarının kandidatı Rossiyada hazır Vladimir Medinsky deyip. Vladimir Medinsky şol Skobelev'in biyografiyasını nemet diye düşündürüyor. Şu doğulanın ölenine çelli. Şol neme deyip geçiyor. Ne seyredin. Göz görteli şu gece gündüzde tarihimizin yoyılışı. Neme diye. Medinsky şu gurrun veriyor. Skobelev diye kalanı diye partladıp girenin son diye ağaçlara diye çörek veriptir diye. Yalancı diye eğneşik veriptir diye. Yazın YouTube'da var şu. Yine O var. resmen inanma Ataş 30 bin dep yazıptı. Oruslar yazıptı bu tarihi bilesem mi? Bu Fikir tetik mi biz ya? Öyle. düşündük. Kança? Fikir. 38 bin. Ya yürü git ya. Ular yazdı bizden tarih. Bizlerin tarihimiz Türkiye'nin arkasında aktarmalı. Bilesem mi Ataş? Düşündük. O Göktepe'nin yanında Dinglidepe deyip depe. Yani şu depeden Göktepe'nin içi kakbı Göktepe kalanın içi görünüyor ekenden. Rastayanyadan. Depe beyikte olan son. Şu yerde Oğluvun deyip yanlışmasam Britanya'nın gazetinin nemesi oluyor. Jurnalisti oluyor. Şu depeden görü oturuyor. Türkmenler nähil kovalap öldürülüşün çağı, ayal, qarrı, tapağı diyor şu Orusların qırışını görü oturuyor. Şol öz nemesine telegrafir etti, studiyası nemesine, şu redaksiyasına. Yine şunyal kan döküşüklük bolup dur, yani yaraksız elinde arujası olmadı, kalkı kırı otururlar, Ruslar kırı oturur deyip. Son Angliyada Rusiyanın pasolunu çağırıp, siz ne bir şeyde oturursunuz bir günah halk kırıp deyip. Son ol pasol imperatora, Alexander II. Şoňa nemet diye, havar veriyor. Son radyogrammy ýöreler Skobelev'e boldy gyrıp bolan bolsa. Skobelev şuňal bir gazawy meni. Sebäbi hatda şol döwrüň gazetlerinde ýazyp geçjeler diye. Ranin bolan orus ýok diye. Rant etmeýärken uranda türkmenler nasmert durýarken de şuňal jystoky bolan. O yaralap goýberip nämedi bolsoň bint sat sarap o içde bar ýene dalşy uruş diýmene mümkinçilik kaldırmady türkmenler. Uruşan wagt şuňal nasmert gyrk etjeler eken de. Şuňaly türkmenlere neme dören, ýigrenç dören, umuman öldürmelip sö, o neme ýok. Paşada ýok. O näme üçin Skobelev goýberler? Häzir Bolgariýada näçem bir ýerinde Bolgariýany Osman imperiýasyndan halas eden gahrman hökmünde Skobelev'in statuýalary bar. Bolgar halky üçin Skobelev geroy. Osman imperiýasyndan azad etdi. Sen şu Osman uruşunda Türkler bilen nähili taktikada uruşmaly, nähili emelleri, nemeleri bilýän dip Paçra Russiýasynda şu imенно Skobelev'i uğrat diýär. Senin nemen var dip, tejriben var dip. Ýalňyşmasam Skobelev'in saldatlarynyň sany 8-9 min bolmaly, ondan kän bolmaly däl. 8 min saldat bilen 45 min adamy gyrmak demek bu taýda strategiýa gerek. Şoňal strategiýany bilýän, hatda lakamy olan gözü kanly general dip. Yok, ne to что стратегия, kara. Bizimkilerde kılıç tüfeng vardı. İşte onlardan alınan tüfengler vardı. Ataş bir de teknolojiya oyunu diye bırak. Puşkaları vardı bırak. Doğru mu? Üstesine o belki yanlış düşünmekleri mümkün, belki yanlış neme bolmagy da mümkün. Yani aydılmalı söz. Gynansak da Yomut Türkmenlerinin içinde, men hemme Yomutlara bu taýda dil ýetirdigim, däl ýa kemsitdigim däl Yomut Türkmenlerinin içinde, deňiz ýaka Türkmenleri, şu Kaspy deňiziniň ýakasynda ýaşaýan Türkmenleriň içinde oruslara hyzmat eden adamlar kän bolan. Одно правильная информация может решить исход битвы, да? Şu bir dogry maglumat, informasiýa ýetip dursa, düşman şoňa görä nemesini düz bilýär, strategiýasyny düz bilýär. Hatta şu ana düýün dinledim 6 saatlyk video eken şu bir sany dönüge tutýarlar fakt, dokazatelstvasy, suwutnamasy zady bilen bir ayal tamdyrdan an yapjak dip, çörek yapjak dip, ot yak oturamaly, başaşak tamdyryň içinde de dıkyk diýerler. Öz türkmenimize hemçinin de orsa informasiýa berdi. Dönüklük etdi. Indi bugünkü günde men dün Watan Habarlar programmasyny seyretdim ýöride. O Belarusiýanyň
Türkmenistan'daki ilçisi çalışıptır. Ol bilen gürrüňleşdi. Bir Arap ýaşuly bilen gürrüňleşdi. Ýene nämeler o bir yerlerde arı balyny öndürýän bir fabrika, zawod, bir zatlar açylan onu görkezdiler. Göktepe galasy hakda kelam agyz söz ýok. Näme üçin? Sebäbi häzir ýagny strategiski partner diýesmi, ağa indi diýesmi, nähili atlandyrsak atlandyra bermeli, halkyň beýnisine oruslar bir wagtlar biziň ganymyzy döküpdir, bizleri basyp kalypdyr diýen ideologiýa halkyň kellesine girmeli däl. Bolmaly däl. Oňa plus ýanky aýdanym Vladimir Medinsky diýip ýazsaňyz, bar şu Skobeliewiň biografiýasynda bir ýerinde bellep geçýär. Şu galany partladyp girenden soň diýe Skobeliew diýe şeýle bir gowa adam eken diýe ağaçlary diýe çörek baýlap çykypdyr diýe çörek ağaçyňyz siz diýip. Şoňa göz görtele ýoýýarlar watandaşlar gynansak da o hökümet näçe halkyň beýnisinden Göktepe galasyny, Göktepe tragediýasyny ýatdan çykarjak bolsa da biz ýol bermez watandaşlar. Ещё я нам добавлю ещё да, блин, вот это глупо же, да, вообще это просто bizler halkı konçinli mal görmeli bolad da, что bizlerin halkı da, что, блядь, nam vermek için целый, блядь, ova zadı stenanı yarıp içine girip ova. Kanka kime nan gerek? Понимаешь, это во-первых, да? И во-вторых, sen aytdın ayna bu yomutlar dedin de. Birinci ekspeditsiyada, наверное, смею предположить, да? Birinci ekspeditsiyada уже bular köp adamları подкупать edediler, doğru mu? Birinci ekspeditsiya şu zattan başladı diye. Kaspий denizine gelediler emmesi. Doğru mu? А зат более на простом maydanda da birinci ekspedisiya şu yandan başladı. И bu taraftan Taşavuz и Çarjov'u aldılar. И Gülcemalhan'a maydadılar. Sen gitmeye hiç kere. Sana hem gelediler. Yine bu Çarjov taraftan. И bu bütün ünüsünü Çarjov tarafa verediğini şu yandan gelecek düşmanlara karşı o zadını tayinlıydı. Ama bir yana hem kömek edebilmedi. Az bir ayette oğlunu koyverdi dedi. Ben bilmem oğlunu eşitmedim ben alı. Oğlunu koyverdi mi Gülcemalhan? Yok, onun Mahtumulu Han diyen oğlu Nurverdi Han 1880-nji ýylda gümürtük ýagdaýda podozreniýa boýunça zäherlenip öldürilen. Şu Nurverdi Han ölenden soň şonuň oğlu bolmaly diýip karar etdiler. Hanyň oğlu oşum Han bolmaly ýöne. O yaşlygy üçin vezir hökmünde, sovetnik hökmünde da köp nämelerde karar almakda tıkma serdar, soň näme işan, Gurban Mehmet işan, Gurban Nazar işan şolar berkidilýär. Takitak oğlu şo Göktepe'de näme bolan içinde Mahtumul Han. Ýöne ölmän galýar. Aha, buyur Abdullah. Ene şurada Türkmenistanyň taryhynda bolan iri söwüşler diýär-de. Kettal Tirazmaz. Görünen ýoklar. Ene Türkmenistanyň taryhynda iri söwüşler, daňdan akan söwüşi 1040-njy ýylda. Ana Manastir söwüşi, Sarak söwüşi, Gargala söwüşi, ana şunýaly söwüşler. Ana 1858 ana şu orsun bizim ýanymyza gelen döwürler işi. Ana 1855, 1858 ondan İran bilen söwüş şo döwürde iki tarapdan o İran'dan ondan soň Russiýadan Türkmenlerin üstüne şoluşlary bolanda Hywadan Madreyim diýen şonýalyk nemeler umumyň bizim üstümizde urşan kan. Kızılbaşlılar öldürüpdiler wrode bu da bizlerin mahtum kılıp bırağını. Şu İran zatları. Öwün Abdullah ekemiz girdi. O zat var ya, tanysızlar sizler. Şo ýaşulaýdy berdenmez ady. Owa prosto bara bize taryhymyzy, bilimiz, çeşni. O realni gerek şu zat, hormatly watandaşlar. Gerek, bilmemiz gerek. Hatta bu şunaka diskussiýanyň arasında bize şu zady tartışmalı, paylaşmalı, ben pikirimçe bara. Esenmisiz, amanmysyz, millet? Men umumy şu Göktepe efirini näme üçin edip otyryn? Göktepe efiri
Türkmenler diňe bir Asud Asman, men Asud Asman söýýän, men Asud Asman bolmasy ýaşap bilmeýän. Yok Asud Asman bolmasa da ýaşap biljeken Türkmenler, görüşýän bilýän eken Türkmenler. Merde kene bir wagtlar Türkmenler o. Ana şoň üçin edip otyrmyş efiri. Ol Kur'an sağlıkmy? Ay siz ol nemedäki towuklar bolýar, fermada saklanýan emeli towuklar. Ana şonlar saklap otyrýar bizi. Abdullah sağlıkmy? Saglyk gowy, söz berjek sana. Şonýalyk biz bara gerek bolsa töweşmelem, gerek bolsa mertligem görkezmeli, gerek bolsa bir işler etmeli. Biz hemişe gorkup ýaşap bilmez. Ay Asud Asman, Asud diýip ýaşap bilmez biz. Biz bara adalaty talap edip ýaşamaly hemişe. Ine şula adam ine şu Göktepe'de öşi o adatlygyň uğrundaky söwüşçi. Ruslar gelýär-de Türkmenlere öz diýen etdirjek bolýar, öz buyruk berýär, öz golastyny aljak bolýar. Şoňa garşy ine Türkmenler Göktepe'de öşünde merk durup söwüşdiler. Ine bizi häzirki Gurbanguly bolsa bizi içerden gul etdi. Oturduysa oturýar, turduysa turýar. İçki düşmanmyz o bizim. Şoňaly biz barak ki näle hemişe Asman Asud'da diýip towuklar ýarak ýaşamaly däl-de. Adat ýaşamaly. Aýdyber Arslan, Grit, hoş geldin. Bu ýagdaýlar sağmy? Hoş gördük. Sağlıkmy, esenlikmi? Hudaýa şükür elbetde. Şu wagt dinläp oturdum sen şu efiri Türkmençilik üçin açypsyň da, dogry dämi? Taryhymyz üçin açyp. Taryhyň üçin. Hem Türkmençilik üçin hem Rus imperatorlugyna, imperiýasyna garşy. Şu sebäpli açypsyň, dogry dämi? Adamyň nähilek zalim bolup biljekdigi o zatlar hem gödüňünde tutýar. Ассаламу алейкум, братья туркмены. Как вы? Это я Шагатайм с Казахстана. Алейкум салам. Kalkypsyň, jaksymy? Жақсы. Abdullah, men diýjek bolýanym aýdaýna, Abdullah. Bir minut. Teretten eger Rus imperatorlugyna, imperiýasyna garşy gitýän bolsaň, aňyrda iki sanak güýç bar. Aslynda sen ikinji güýjü aýdan ok. Yo men Rus imperatoruna karşı gidemok, men Ruslar bilen Ruslaryň ýerine inglizlerem bolup bilerdi. Her kim bolup bilerdi. Ýöne ine Gurbanguly bolup otýar. Şo Ruslaryň ýerine şu Gurbanguly bolup otýar. Bolýar, şol sistema diýeli. Şo kommunistik sistemadan çykdy da diýeli, dogry dämi? Onum getirenler Rus imperatorlugy, Rossiýa, dogry dämi? O ýöne ikinji güýjem bar. Näme üçin ikinji imperiýa güýjüni aýdan ok, hiç geri. Ýatlap geçen ok. Yo, Türkmençilige garşy iki güýç bar. Birinçi şu Araplan güýjü, ikinji Rus güýjü. Sen şu Araplan güýjüni aýdan ok. Araplan güýjü. O näme güýç? Men bilmem. Давайте заявление напишем на диктаторов Центральной Азии. Коллективное заявление. На Гаагский суд. На то напишем. На Мухаммедова напишем. Abzatın. Aýdylar Grit, hani näme diýen sen? O Araplar nähilek, o derecede bize täsir bar eken Araplaryň. Gater we täsir bar. Sen göreň okmy türkmençilik ýitip bar ýa, Arap medeniýetem beýgelip bar ýa. Türkmenistanyň içinde bilen okmy şu zatlary? Habaryň ýokmy? Onu alat diýip men eşdemokan näde derecede? Ünseren bolsaň Araplaryň medeniýeti gater we gollanýar. Has türkmen medeniýetinden Araplaryň medeniýeti gollanýar. Siz näme üçin eger türkmençilik goraýan bolsaňyz, türkmeniň taryhyny goraýan bolsaňyz, şoňa garşy iştat gurulaňyz ok. Misal getirip biljekmi? Misal getirip biljek, öz atalaryny bilen ok. Öz atalaryny ýedi arkasyny bilen ok. Ýöne öz peýgamberiniň heleýine çenni 15, 14, 13 heleýine çenni bilýär. Ine misalym bu. Peygamber. Prичём barday? Yo, men diýjek bolýan şu efiri sen türkmençilik üçin açypsyň, dogry dämi? Göktepe töweşiniň diýanlary, peýdalary, umuman halk üçin näme derejede möhüm Göktepe töweşini bilmek,
hem bizim häzirki hökümet haramladalar Göktepe döwüşini ýatlan ok. Ana şo zatlar üçin açdym men efiri. Bolya onu Центральная. Bolya onu men Bolya Ne sen neme özüm diýip ýereli. ýöne diýjek bolýanym umuman eger umuman türkmençilik goraýan bolsaň şo hakynda da gurulak geçin. Ýedi arkasyny bilen ok. Ýöne öz peýgamberiniň Muhammed peýgamberiniň o 15-nji geleýinçini bilýär. Hani şo türkmençilikmi? Yok, Ýedi onda misal atasy üçün bilen ok men türkmenler. Peygamberinin diýipseň peygamberin däm ol. Däl men musulman näl. Ayt öyle. o şahsy nämen saýlamak seret. А что, Он домен- свергать надо диктаторский режим? Революция нужна в Центральной Азии. Çagatay minut Öwretde. şükür. Seret men Müsir faraonlaryny öwrenýän ana Tutanhamon diýdi, Ramzes diýdi, Cheops diýdi. Onda men olaryň nemesini öňe sürýän da onda. Eger sen ýedi arkany bilmän, Muhammed peýgamberiň 15-nji geleýinçini bilýän bolsaň, onda sen o Araplaryň medeniýetini öňe sürdüň bolýar. Yo, ol din hakda ol Din dinle, din aýdyp durna. Türkmenler öz taryhyny bilen ok. Ýöne Araplaryň taryhyny Türkmenliň öz taryhyndan Araplan taryhyna değişildi. Abdullah aýtsa bolýany. Dine değişti. Aýtsa bolýany. Abdullah aýtsa bolýany. Mana döwlet ýatlama gününi hem galdyrdy. 12-nji ýanwary galdyrdy. Ýöne halk şonu häzir mysal üçin biziň öýün her kimiň türkmen öýünde şo hatire gün diýip ýatlanýa aýa töwür edilýärler, etýärler. Şo ölenler üçin, nemedenler üçin. Sen aýdýanyň başga bir zat bolýar. Sen aýdýanyň mysal üçin biz hem şonu ýatlamasak geljekki nesile galmaýar şo zat. Yo, Jeka bir jamyk teret ol sen adam mudoklaşdyrdyň onu. Teret peýgamberiň 10-njy aýalyna çelip bilmek olaýam dine değişli. Dine değişli. Dindar adamlar bilýär. Şol wagtda dine bir dini bilmek. Şolun taryhyny, dinin taryhyny. Araplaryň dini, Türkmenliň dini däl, Araplaryň dini. Türkmenliň dini tanrıçylyk bolan. Kim aýtdy? Sen tarih ay bolly kim aýtdy nedim sen taryhy öwrenäň sen Türkmençilik hakynda bärde efir açdyň ýöne ödüň Türkmençilik hakynda hiç Grit, bir minut dinlemeli ýa-da sen sen tanrıçylyk dinlejekmi? Atalam tanrıçylyk bolan. Yok. Aslan Dinleyecek mi? Taryhyny bilmer bolarsyň sen. Aslan dini. Nem üçin näme gerek? Öz ýedi atasyny bilen okduýan, öz taryhyny bilen ok. Ýöne Ana şol Araplar edil- taryhyny Türkmen taryhyndan edil- gowulýar diýär. Türkmençilige mahsus şol sebäbi adam toprakdan emele gelen toprağa gardyk etmeli. Bir pakoleniýa, iki pakoleniýa, üçüncü pakoleniýa ýatlamaly, dördüncüde hukman däl diýen näme tüs türkmençiligimize mahsus. Misal üçin seret ýeketek 7 sany klassik şahyrdan ene Mätäji, Kemine, Seydi, Zelili 7 sanysyny Diňe Mahtumgulynyň mazary belli şu gün. Sen görkezip biljekmi Keminäniň mazaryny? Görkezip biljekmi Seyit Nazar Seydiň mazaryny ýa Mätäjiň mazaryny? Walla iň soňky bolýar men çykaýyn ýöne Mahtumgulyny agdadyň menen madra. Mahtumgulyň iň soňky sözlerinden birini aýdaýyn. Şu kölenik giden sözlerinden. Kim biler ki ahir ýetde neýlerler? Ip içip minip uçup öt ýaşy. Bolly köp sawal esenlik, saglyk, amanlyk. Sen şu Göktepe barada işte aýtjak mene Göktepe näme üçin ýatlamaly? Göktepe hakynda aýdaýyn. Haçanna boyun bolally ýene şo taýda Arap taýpadan bolan türkmenler yo urşuň din üçin, islam üçin urşuň diýip şonu öjükdirenler. Men şonu bilýän. Arap taýpalaryndan bolan. Arap taýpalaryndan bolan. Kim şo Öjükdirenler urşduranlar şolar. Güýjümiz deň gelmeýär diýip baterkerdeler aýdanna Arap taýpalar aýdan şonu urşuň diýip. Adam bilýär. Şonu hemme zatlary Arap taýpalaryň üstünden görüberiň. Şu bolup geçen zatlary. Adam bilýär Arap taýpalar. Sen ödün öwren sen türkmençilik hakynda açypsyň bu efiri Arapdan gelen taýpalary sen bilen o. O näýlik bolýar? O haýsy kitapda ýazan mene okudyk bolýar nedir? Ratok öwren sen. Sen türkmeniň taryhyny täzeden öwren. Ondan gurula şert sagaman. Hem aýtman zapadly orýam, aýtda bilemok. Wah eşek bilen. Bolýar da boş verin.
Ben yankıyın taptım arada. Bir minut. Dini anti propaganda etti de gidiverdiler, kaçtı da gidiverdiler. Selamun aleyküm. Evet, Müslüman derkenler sondan. Aleykümselam, hoş geldin. Selamun aleyküm. Ya, dem atavalarımız näme ayet tuğur okumandırlar mı? Yani olarım ayet tuğur da okaptırlar. Namaz okaptırlar. Hatta suratlardan görseňiz molya 5 wagt namaz bolupdurlar atavalarımız şu watnaşan döwürler 1800-nji ýyllarda asam. Hatta şu adam Ebu Bireyde diýdi, sahabalaryň nemeleri var. Yani Türkmen dinler bolupdur. Gelben bäri gelip Araplaryň medeniýeti ýok, ony öňe özüň musulmanmy diýseňem ýok diýdi. Şo taýdan bildirýäriň. Owa. Oňa ony seň diniň näme diýsen Hristiýan diýse, onu senem nemelenkini öwrenýärmi? Hristiýanlaryň bu Ýewropanyň bu İsa peýgamberiň taryhyny öňe diýmelmi oňa? Näil samsyk düşünje? Din başka, Türkmençilik bärdäki edilýän taryhy gurrun başka, ikisini karman çorman edip özüni akylly sıran bolup taryhymyz bar edip. Näme taryhymyz Göktepesi oşundan bärde başlaýarmy? O Alparslan Togrul bey olar İslam dinini aýypdyrlar, Seljuklu döwlet gurupdyrlar. O taýlary giren o taýlary Türkmen taryhyna. Asla da Türkmenler Yo asla da Türkmenler İslam dininiň bayrakdarlygyny eden bir millete biz. Sultan Alparslan Togrul bey Çarıl bey döwründäki bu edilen söwüşler Seljuklu döwri Osmanlydan hem gurullar Seljuklu. Gelip bu taýda Araplaryň nemesini öňe sürýärler. Şonuň o bar bilýänem şoň 10 ýaşan aýal we şolaryň atlaryny bilýär. Bar bilýänem şol haramzady eşek diýsänim. Mene dogry maýdan şu Hatice diýen aýaldan başgasyny tanamok mene. Yo. Hiç kimem nemedipdir onu oklaý onu wara prosto. Gelsene ýokary. Yo men gahar melen zady. Ya bolýasyň kafir bolap, ateist bolap, başgasynyň dinini hormat goýuň men gahar melýär şu zatlar o. Men musulmanam, men dinim bilen pirkot tutmaň o. Sen bolup bilesiň o ateist o, men ateist diýdi 7 sagat sen gyýranda bolýar da näme üçin musulman, men musulmanlyk gyýranda bolan oňay. Hristiýan men Hristiýan diýip efir açanda bolýar. Başgalar başga diýip açanda bolýar. Näme üçin musulmanyk edip gelse şunu ýaly dwaýno standart ýörýärler derro. Anti propaganda dünýä mediasyna da atjaň bolup musulmanlar. Musulmanlar bassak bolýarlar. Nuri, musulmanlar bassak bolýarlar, musulman dini ýöretýär. Yo, musulmanlar edip gelse ýa özüni ýaryp görün, ýa terrorist musulmany edip gelse. Hawa. Galanlary ýok, gülýäli äpbe näme Ukraina urşun bir musulmanlar edip görüm hoş wagt. Ha? Ya Gazadaky ölenler musulman dämi? Ho, olaň üstüne näçe müň adam ölüp otur. Olar näme? Terrorizmiň resmi görünüşmi? Ofiçialny görünüşmi? Bir internet no wara musulmançylyk edip gelen anti propaganda ýöretmäň o gavnolar, gandonlar. Sizden beter söwüp bilýändir, wara agdymy hapa açdyrmaň ýoly. Öz diniňiz ýokmy? Başgalaryna hormat goýuň bolmany. Biz men hormat goýan, sen ateistmiň. Gawr bolop, näme andan şoňuna no? Kelem käşiranan isleseňler, ýöne başgalaryň dinine hormat goý wara. O dünýä gidende ölüňden soň sen hasap berýän o men berem o. Men özüm anjym wara, men özüm berem, ýöne senem berersiň. Prosto uwajat etmeni urun obraz o. Gelipdir bir tane möjüň suratyny goýupdyr. Güýä ülküji özümlay. Şakarlysa. Tema gaýdyp gelelim. Doğru. Medinski'nin aydan ne dinledeýinmi? Yine YouTube'da tapdım. Kimin? Şu tarihçilik var dedi mi? Hazır. Şu gece gündüzün gurruna. Ayda. Эту штуку за день. Феноменальный успех. Герой, одни туркмены называли его генералом с кровавыми глазами. Настолько он был беспощаден в бою. Бесстрашен и беспощаден. Они боялись страшно, заговоренные. Пули не берут, пики не берут. Все время он на передовой, с ним ничего нельзя поделать. Это шайтан. Шайтан с кровавыми глазами. Но после того, как битва заканчивается, крепость взята, наши входят в город. Великодушные победители. Всех в городе кормят. И военных, и гражданских. Ни одной казни. Пленных кормят. Врачи их лечат. Туркмены поражены. Он получает за покорение Туркмении Георгия
оружия второй степени и воинский чин генерал. Eşdiniz mi gala diye yenici hükmünde girenden soň diye ähli waýenni ağaçlary, bilen düşen ağaçlary hemmesini naharlap, o idirip içirip, ranin bolanlaram diye öz medisinasy bilen diye, yani şu deme polkun düzümünde, şu Skobelev'in waýançasyndaky şu medisina enjamlar bilen diye liçitam etdi diye türkmenler diye. Göz görtele yalan gürrüň. Ey, Orsun Türkmene hiç açan yamanlık eden yer yok o ağam. Yani Orsun kötökler otuyorsa ne ettin adamını? Yo, edildi so gede Allah edip Yeke jaman bir sözüňi bölýän ağam, yeke jaman sözüňi bölýän Bagyslanyň olyň baryňyzdan menden uly. Ors bir üstünden turizm üçin yol geçirmek, demir yol geçirmek üçin ruhsat sorana türkmen bermendir. Näme üçin bermendir? Şo meselen çödelýän. Yani orta kötükler otur, orta nimet diýerler. Demir yol. Ey ağam, men dinle yeke jaman sözüňi bölýän uly kanalyn men orta isap berýän ağam. 1 ýyl 4 ay, 1 ýyl 6 aýdan beri bez dokument ýetip berýän şurada. Ýöne men tutup uruş alyp gidip berýän ýok ağam. yo uruş alyp bollar ony. Kötökler Orsiýal gowy millet ýok ağam, götüňe türdük geýmän, banýasy goçman. Kakos bir zaman tur seret sen hiç ýere hakyň ýok başga bir ýurdun, başga bir halkyň üstüne çolmana. Sen ol poýdy geçirmek üçinem ýa ýene bir zat üçinem başga bir döwletiň çägine sen geçip bilen ogumman. Hakyň ýok sen oňa. Ol ruhsat bermese onuň öz isleg ol. Sen ony mecbur etmäne hakyň ýok. Ol tamam diňe bir poýdy geçirmek däl, o döwürdäki ruslaryň Türkmenistan basap almagy diňe bir poýdy geçirmek däl. Başga da kän maksatlar bolan ol newitin almak, gazyny almak. Bizim baýlyklarymyzy Moskwa götürmek için kurulan zat ol. Paxtamyzy, buğdaýymyzy. Haýsyň Orsun yamanlyk gördüň, haýsyň Orsun yamanlyk gördüň ağam, men musulman özüm, men Russiýada bolup haýsyň Orsun yamanlyk gördüň. Götüňe türk geýmäni üstüňe banýa gurup üstüňden suwak gitmän kurşky bilen orta öwredip gaýtmadymy bize? Haýs yalanam bolsa aýdyň haýsyň yalan sözleýän oldum. Erkek bolalyňa gerbe sadet gaýtmada. Sen yalan sözleýän. Seret, o döwürün, seret. Haýsysy türkmenden yamanlyk görüpdir, şona maýdany? Baltika, bir zaman, sakos. Seret, şo döwürün orslary, şo Ak Paça, Romanovlar. Şo döwürler, şolar gowy niýet bilen gelmedik. Türkmana gowy niýet bilen basyp almadylar. Peýda etmek üçin basyp almady. Ondan soň, ýöne SSR başga urur. SSR ol 1918-den soň başlaýar SSR. Ol başga urur. Garadony orta erbet diýen zok bildi. Milletiň erbet ýok, ýöne hökümetleriň, adamlaryň erbeti bar. Milletiň erbeti ýok. Hemme halklaryň gowy, hemme halklaryň. Ýok, ine diňe Gökdepäni basyp aldy, dogry dämi? Men gördüm marlagam. Ol geldi Gökdepe üstünden geçirmejek bol. Näme üçin geçirmejek bol? Taşkentde yol çekjek bol, ýük taşjak bol. Sen baýlygyň bilen işi ýok da mahalyň, o näme baýlygyň we buğdaýyň we gazyň we mahaly. Sol ýylgyny ýakyp gadan ot ýakýadyň da oglanlar gazy erken ortasaňa balonny. Kakoş, sen öý eýesi. Mene myhmançylyga barýan. Awama? Awa. O men duz çörek alyp barmalym öýüňe, ýa bir pyçak, palta, o bir näme sapança zat. Pyçak, palta, sen türkmen öz kelläň işleýärmi? Eliň orok bilen, çarşak bilen tüpeňiňe çykmak pikir edersiň, şo mahalam şolaň pikirine döremedim kajol. Çarşak bilen, orok bilen kim ýeňer öýdýän sen? Demek onda akwalar 40 ýyl maýa gezinçen Krasnovoddan gelip gözüňe getir Krasnovoddan demir ýoly gurnap iýmini Gökdepe gelene Gökdepe sary ýaraýoňa. Bir ýankyja sözüňe aýdaýyn men eliň orokly imanyň bolsa içiňde bara müň sanak ýaragly geläýsin. O ýarag tutarýar güýji ýok bolan, o iman ýok bolan. Bir topar sıçak şu wagt bilen okmaý şolaň ýagdaýynyň nähildigini. Paýka çözýär häzir. Paýka sedet oruslar gowy diýýär. Assalamu aleykum vatandaşlar. Ey şu ol wara, şol kim diýen şu oruslar gowy wara, ey sen wara Rus haramlaryň ýalakasy wara. Sen wara tutuş biziň wara taryhy aşak saldyň bilýärmi? Mazarlykda uruşan wara, uruslara garşy çykanlar häzir öwürdü seniň ata babalar wara. Ey sen näme diýen sen ey? Oruslar diňe türkmenleri öldüren ok, Ferganski, Riznya deyip okan.
Näçe özbekleri yok etdi. Men diyen uçonlar, ta şahırları yok edipdir şu haramlar. Bizim Çeçenler, var Çeçenler, esası elita Türkmenleri yok etdinin. Menin babanı Sibirya o Katırgı diyen yerine saldılar. Men bilem okçuların bazarlığı. Bir neçe Türkmenlerin mazarlığı biz bilemiz o. Haliyan bizden bağışla deyip soranoklar şolar var ha. Bağışla deyip soranoklar. Gaytan var ha. 12. yanvar ayrın deyip deydi Putin bilen Berdimuhamedov. Berdimuhamedov gönü etdipdir var ha. Yani Niyazov ölmünke 12. yanvarı biz var ha hatıra günü deyip saldı şol var ha. Niyazov ölmünke. Oo, sen var ha tarihini unuttun. Biz 70 yıl. 12. yanvar sana Övliya gitmedi yanmam ya Övliya'dan izin al kaydı. Ondan sonra sen diyen var ha Kruşka Cevap ver 12. yanvar onu sen Övliya'dan çıkar yanmam bar öz hormatın için bar arasala kaydı Övliya'dan kov yanmam seni. Evet, devlet derecesinde belirlenmiş. Devlet derecesinde belirlenme men her 12. yanvar gidyanım arasala yanım. Öz hormatım yaşlılığın hormatı yediyen altın çok yavrum gidip arasala bolmak sebep okut çöpler yok. Den gidip öyle Endi şu vaqtda vatandaş bir minut men bir zat aytayn da vatandaş seredin. Sol diýer Türkmenler gelip öwretdi. Bayka. Haydi ver. Baramunçuk. Kakoş var ha. O kakoş şu vaat var özünün o ul adamların aydan sözünü 3 ayda eşten rahattan görüp oturuyor. Bir de gök tepede o şunu yaptırmak hakir. Gurrun veremem men özüm gidýänladım gurrun berýän sana. Gök tepede o şunun hakir onu yaptırmak vardı gurrun edip dur. Bu uliyalar gidip araslamak vardı gurrun edip oturuyor. Şonu devlet demir yol geçirecek kollu onam geçirdim. Bütün yırtıp geçirdiler mi? Yaptırmak hip hataplı ya şunu. Evet esası her Ors kelli adamların intege morslar gelipdir bir rahat deyip aydan sözlerini aydı oturuştaydı. Bir kakoşun öz binisi yok o özünün kıstı bir yekece bir tane kitap aç bokanım o telip koyacak men. gidip öyle Hiç adam etmedik. Prosto ondan bundan eşten dağdan gelip kuşaydı gurun var. Evet yine şey men ondan ne bileyim men öz bilgen zadım aydan sana ondan bundan daha destem. Osman Selçuk imperialini atlasan da olaram bizden ecir çeken doğru mu? Olaram bizden ecir çeken. Her kimin hem öz imperiyası bolan, her kimin bir yur. Neme döwran süren dünyada. Çingiz Han nämetdi? Başladı Orta Asya'dan gitti Avrupaça. Alexander nämetdi? Avrupadan Orta Asya'ya geldi. Her kimin bir döwran sürdü wagtyny oň üçin gawry Yok şama yok bratan sen bir zat aydan yok. Şöyle Turkiyada Çanakkale Savaşı'na bir zat ağzını yırtıp bara öldürediler naxı. Suwa kızı koyverdiler seni. Bizlerin nasionalni bizler neçe min bilesen bizden savaşımız bizlerin opşi tragediyamız o. Türk'ün Sen nereden nimenin gürünlerde olsan kakoş. Sen de bana nereden ağzını gelip yırtmalı. çıktı? Şu hükümet bizlere ene şuna kaza da öğretti. Tarihimizi hem sildi. Uların yazı oturan kitaplarını okama, uların başından geçirenini bizlerin tarihimiz mi? İdditin nakiriyor bana urut. Sen ve sana mengzeşler kakoş. Понимаешь? Dalbayıyor bile bizlerin bile. Ma onu ya sögünme brato sen sögünme nirde bolsaň maňa sen gıdıkda dadın yo ağzından çykýan gulağın esine ullu kan ulunu men sana sögünü kurlama şu var. Menin yo men sana idin nahuy diýem o sögünü kurlama. Sen doğanın sen yurdun satın haramzada men bey diýem o şu var sana. Yurdun satın sen o. Sizlerin panetyanız var da, mesela bu bir vaat edemem panetyanızdan sizlerime. Şimdi getiremem efire. Şimdi çumarda edemem bara. Sabarladın ne? Marrezdi bile. Ben bir zada hayran kaldım vatandaşlar. Devlet derecesinde diye öyle çıkıp öyle arasalamağım diye devlet derecesinde diye. Vatandaşlar şunun 2 saniye ben çöre kaldım. Demek solam devlet derecesinde ertir 5 saniye alacak. Ana olsun dünya derecesinde oluyor. Sonra men bir zat aytayn Alişer bir minut. Kakoş seret sen diýdiň aýaňky oruslar näme etdi bize? Seret öň biz atabalar satmak adamı satmak ya aşağı çökmek şu zatlar yoktu. Her kim Türkmenin arkasında bir bıçak ya tüpen vardı bilýärmi? Hiç kim her kime kakao maskara eden oklar bilýän, namusyny diýen oklar bilýän. Oruslar gelip öwretdi adamı satmak bilýärmi? Oruslar geldi ya, gomşuny satıp başladı bilýärmi? Atyny almağa, aýalyny almağa bilýärmi?
Şu hemme zattan hapa sözleri öğretti. Şu nime var Ruslar öğretti. Doğan Amerikanslar değil. Ya Avrupalılar gelip atmadı, öldürmedi bizi. Gul etmedi olar. Rus dedi. Rus etti bilen mi? Rus öğretti hemme propagandanı. Şu garları sorasan hemmesinde Ruslar gul görüyor. Seve var. Şu hemme zatları tarihini unuttular bilen mi? Hazırki yine moment bizim yaşları hemme zat tarihini bilmeli. Kakoş. Hazıram görýän berdi muhan göne Putin'in ýanyna uçýar Doğan. Putin hemen medal dak ýaşolara bilýärmi? Şu halkam şoňa diktatorlukda ýaşap ýör. Kim şu Ruslaryň dostusy hemme diktatorlar. Ta Belarusiýadan ta aýdy ber. Yo bizler tarihimizi unutmalı. Ova Niyazov geldi, onun tarihini, onun жизнini tarih etmeli. Berdimuhamedov'ların жизнь. Bizlerin öz tarihimiz var. Bizlerin bizler Selçuklu içine yamsak o bizler bile bir giden devlet kurduk. Bizlerin Selçuklu'dan sonra Osmanlı. Kanka gel zat 41-45'i Ruslara bu zatlardaki ağzını yırtadılar bile. Linçivayet edediler. Потому что onların tarihi yitirdiler bile. Bilesen mi? Также şurada Çanakkale Savaşı Aydegör basadılar bile. Bizlerde spokojno bizlerin tarihimizi bile depelep ağzına sıçıp oladı. Ama Berdimuhamedov'ların bile какой-то bir albar oturan siyasetini bile ili kitabını eleştirebilmişsen basılasan. Nime için святой ебаный в рот. Ya кто вы такие ебаный в рот bile. Türkmen halkına namlıktaki zulüm edip bile son bile bizler mankurtlaştırıp oturttular bile. Ben razı olma hiç kaysı bile. Любой birini karşıma alamam. Любой birini. Bizlerin yine şu Göktepe Savaşı Göktepinskilerin özleri aydıp bilmediğim ben razıçırov dedi oturan bara. Beni больше besit eder. Nim için bizler aytmalamaz, nim için bizler çekinmeli, nim için korkmalı bizler, nim için bile bunlar bize devlet derecesinde bile yatlama gününü ayırdılar. Bazı adımızı ayırdılar bile. Какое имеет право они bile? Oturup bir anda uzatmıyorlar. Распоряжаться etme bizlerin tarihimiz bile. Hiç kim bilmedi hazır şozadı. Yaşlarımızdan bilmedi. Hatta bana doğru düzgün ok atmadılar şozadı. Göktepe'liler gürletsen bir de gûni yetmez var. Gürletsen bir de gûni yetmez yöne öz tarihini bozmana yol ver ateş harambata Kurbanullah. Doğru. Türk'ün kimden gelip çıktı ağam? Türk Türk diyen de Türk'ün kimden gelip çıktı? Türk'ün kimden gelip çıktı? Türkmenistan'dan gelip çıktı. Türkmen, iman eden Türk, birinci iman eden Türk, bize tarihimizi bile minus plus benen bilemez. Karangla hormatlı doğanlar, dostlar, adekvatlı adamlara abraşayız da. Şu gün karanglara bulu oturanzada Google'a urunlar Google'a sizler Türkmençe Göktepe kalasın tapmışlar tarihini. Tapmışlar, Orusça tapaslar. Orusların yazanını. Türklerinki vursanız da Türklerde belki çıkar. Ama Türkmenlerin yazan tarihi yok. Vursanızlar Gurbanguly Niyazov, Serdar Berdimuhamedov çıkıp oturan. Gözünüzü açsanızlar o. Bizlere şu günü öğrettiler. 50 adam bir günde ölse yine Traor'a vivit etmediler. Ama onun en atası ölse Traor'a bana vurur. Türkmen halkında Traor. 50 adam bir günde öldü yok Traor. Ama bilet onun en atası öldü bilet. Все Traor nahoy. Hemen bilet. Попробуй giyme bara. Попробуй şuna zadına ölüsüne zat yatlama. Dua okama bilet. Mescitlerde aydadılar bilet. Это справедливо разве? Şuna göz yum bola mı? Kanda bizlerin mertliğimiz. Kanda Göktepe'lilerin mertliği şunkü gün. Ben emmesine binet edemiyor vardır ama az. Aydım çıkardı bittesi. Ni про что aydım çıkardı bilet. Göktepe hakkında. Kanda istini, kanda переломный moment. Kim basıp aldı bizleri? Kime bize tavim bolduk? Ne için büyüğün bize yatlama günümüz yok? Kim aydı bile oturan şonu? Mertlikten gürrüne dediler gibi. Öyle varma kim koyan yok. Devlet derecesinde etsinler. Bizlerin tarihimiz o. Maksat, hoş geldin. Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Yiğitler kovma karmak işler ben. Var. Alişe brat normalde mi ya da yaşlı mı karma? Sağ ol. Брат, правильно, hem zadın правильно, брат, спасибо. Doğru da sen brad. Hem mesulların maç gerayına boladı, maç geroy boladı.
Ateş geroy şu an. Ha. Yok bular Doğru. Представь себе, bile katta zdaniye açadı Serdar. Yine bir zdaniye açadı, park açadılar Kurban Sultan Ece. Onun atasının adı, yegeninin familyası, onun adı. Hıvati to, kanı bizlerde Dikma Serdar'ın atları, bizlerin hanların atları, bizlerin sultanların atları. Ne için koyulanıyor bile? Bunların adı familyası, bütün Türkmenistan'ın Lüboy köçesi için. Даже Çarjol'da bile bir tek astandımamız var. Kalanı Niyazov, yine başka bir yol bile. Kurban Sultan Ece Parkı, Çarjolskilerin oturtsular. Bilesizler o. Ha. Arap Türkmenistan oldu Kaslandı orada. Ana hakiki görüşmeli laflar, hakiki bir can yakmalı laflar. Sonunda ya mana demir yol yankı aytdı ya demir yol çekmek için Türkmenler yol vermedi zat dedi. Ana demir yol hem çekti. Demir yol çeken soň näme etdi? Vagonlara adamları yüklep öyle vagonun içinde 50-60 tane adam da ayal maşgallar hem var onun içinde. Alişer kıza verme. Vagondan zınıp Abdullah Harmanlar yayın bana. Zatlardan tap bilen oklar görürler şu adamları. Tamam da. Beremen ayalları Barbar canın yanadı. Hiç kimse dinlemiyor. Eka, sen baştanlar otuyunda haişten bir çıkaralay başka gelecekler. Bollam. Bar. Bak. Halk bekletli bir iş etse hükman şol adam yatlanmalı. Ol dine bir näle şol adamı beýgeltmek däl, ol özüňi beýgeltmek. Sebäbi sen geljekde şoňa meňdäsiň geler, seniň çağaň şoňa meňdäsi geler. Şonýaly halk bekletli iş edýän adam köpeler. Egerde biz halk bekletli iş eden adamı yatlasak, böyle yatlaman aýnäm bolsa şol bolsa, lay geçen geç gitdi, asman asuda diýip gelip görsen bolsa, sen haýwana meňde gidýän. Sen Gurban Gulyal maşenlik bolýan, yalançy bolýan, oň üçin utanmaýaňam, ýüzüňem pol ýaly gata gidýär, istene ýaly appak bol gidýär, ölseňem ölüňem adamlara ziýan berýär, garap şonýaly halk bekletli bir iş eden adam hükman yatlanmalı. Tarihimde hiç wagt unutmaly däldi. Teman 6 fevralda şu Türk televizionyasynda seyredim, yer titreme babatında nähil gurrun bererler. Yatlarlaram, gurrun bererler. O nämeler oldu, nähil boldu. Bak Ataş, mesela ben с чем соглашусь, bilesenmi? Самый почти что 10 binlerde ile yanlış ayda oturan bolsa может 100 binlerde yanlıştır belki ben bilme yadımda yok. Ya 30 bin mi adam yitirdi Türk halkı şu yer titremede. Bunların bu просто на автоматически halkın yadından çıkmadı. Düşünesem halk vermedi yaklama günü. И чтобы не повторилось этого, да? Desem mi? Hükmetten tribut edip duradılar, понимаешь? Bizlerde вот meni besi de bir adam какой-то Бердымухамедовlar geldi. И понимаешь, переписывают. Не то что переписывают, halka yattan çıkartacak oldular. Реально benim поколением Ataş, ben bilmem bizlerde üstü bəsi bir 2 yaş tapavudumuz var Ataş. Sen vaxtında okatdılar mı şozadı reально? Niyazov dövründe indi ana bizlerin okuwçy döwrümüz. 3 gün vardı. Mening bilişimçe Hatyra günü 12 yanvar Göktepe galasy 1941-45'te vefat bolanların hatırası için 8. may matam günü 9. mayın praznik. I 6. oktyabr. Ana şu 3 gün matam günü. Hazırdan 6. oktyabr kaldı beyleklerini ayırdı. Yok. Tarıхы школда подавать edetdiler, преподавать edetdiler. Şu именно Göktepe galasını как преподавали? Nemem. Men de öýde köne o 70-nji ýyllaryň nemesinde de var. O neme barda okak gördüm. Deňeşdirýän gördüm hatta. Bir ýanda ekspedisiýa meýletin goşuldy. Çähel-mehel stiçka boldy. Ona nemetler bir 100-200 adam düşünüşmezlikde, nipanyatkada o vefat boldy. Şo bilen nemedildi diýip. Bu SSR'ın propagandasy.
4-cü klas vaxtım, где-то 95-ci illərdə уже Niyazov dövrü. O imенно tema vardı Göktepe qırğınçılığı ekspedisiyadan. Göktepe qırğınçılığı. Niyazov volya berdi. Niyazov bilesenmi? Bir yer, on konçinni, pestem gülüp yaz oturanda Türkmen başı da. Конченый диктаторды да, блядь, маразматик-то, блядь, но, понимаешь, он ценил вот это, да, или, я не знаю, Нет, его тоже заставили ценить этого. Allah'ım Rahim'in aytmağına göre, şu dövrde opozisiya öyle yığınlanıp, halkı şu Göktepe'de şehit olan adamları yatlamağına çağırıptır opozisiya. Ana kimdi şol näme Agdy Birlik guramasy Türkmenlere Göktepe'ni atlamağa çağırıptır. Ondan soň halka müýşüp durana sadaka beripdirler. Onam Niyazov görüpdir de derre onu öz adyna geçiripdir. Göktepe'ni mellendi. Bizler de kusluçyam şoňa meňzede yollar açılsın diýip o Näme aeroporda jurnalist zat alıp barıp yollar açılanda hormatlar qadağıl seyadarımız yollar açtı. Müň yaşasın. Etin şoň ýalzat o yerde de. No, davlение bolsa bular edediler, gitjek yeri yok. Bizler davet edebilemiz yok, hormatly vatandaşlar. Hemmemiz bile, reально davet edebilsek, bizlerin edebilmeyecek zadımız yok. Потому что karanglar, soldatları bizlerin içimizden, halkın içinden aladılar. Politseyskilerem, понимаете? Eğer de bizler real ağzı bir bolu bilsek, ayrımcılık etmesek, bu şatırdır, bu çokaydır, bu özbektir der, просто-naprosto bara birleşip, как единый организм deist etsek, inanınlar tarihimize mabratını geldi. Gülteyem yaşımız. Hiç kime ihtiyacımız yok. Bizlerin hazırki içerideki konstitusiyamız, bizlerin zakonlarımız o işledi bilsek, prosto idealini zakonları var. Prosto işletmeliyiz. Все. Düşünesem. Президентский срок 7 yıl emez, 5'e getirmeli. Все. Alşe. Sen az yine birazcık bana kara desen bana mesela atviçay, çayning bana be. Atviçay bile burada. 24. aprelde matam günü elan etmeli. Ya karanglardın ne? Yok, ona da adamım, yaman adamım, hemme millette de var vatandaşlar. Önklere maydan oğru bilen jelewin yok, düvrem yok, yeri de yok deyip. O adamlarım var, ervet adamlarım var. Tutuş bir halkın üstüne atanak çekmek, men yanlış deyip düşünýän. O eğer misal getirip otursaň durmuşda kän nemeler var. Ine men özüm misal üçin o neme döwrü gullup etdim. Niyazov Pravatnik, Gaýşnik zatlar soldat goýdy, ana şo döwre gawat gelip Strobatda gullup etdim. Krasnovodska atrawka etdiler o awaza ýoluň uğruna. Şo ýerde obyekt gurýatykda, podstansiýa neme zat fundament goýup zat edip. Mesinlerim işleyip. Mesinler aylygy bizlerinki gulluk. Son komandir aytdı, onlar ayrı galliye deydi. Naprimер, nasilkada şebin zatda şamalı mı? Bir nasilkanı iki soldatın götürüp yörenini görmeyin dedi. Ganet edeceklerin dedi. Bizlerim ganet edilesimiz gelmeye. Mesinlara tut diyedik. Yankılar nem etmeyecek kolye da. Urşan vaxtlarımızdan oldu mesinlar bilen de. Toys soldada hiç hili neme yok. Uvajenye yok. Son otpuska geldim. Çerçeve otpuska geldim öyümede. Komendatura neme vardım, atmetka vardım. Neme boyunca, ustav boyunca atmiçatsı edaymalı. Komendatoradan çıkıp indi öye gaytacak olin. O biri sinoçik deyip gayğır ya. Benim fark etmen görap var ya. Soldat sinoçik dedi. İzme seyretsen bir orsumama elinde iksan piraşki soldat sen karnın açtır. Meşhur piraşkini iyaydı. Men aytdım yok dedim men otpuska geldim öymüştaydı. Köp sağ olun zaten orsça gürleş men öyüme gittim. Eğer şu tayda orslar goğuduysa men ene premier misal içinde. Takjı şoňa karşı da näçe bir premier getirse öyle. Gözüm bilen gören zat malçı ömür efirlerin özüne hem aytdın. Haçan aktivist boldun diýende o 94-96 ýyllarda çörek gıtçılık wagty şo wagt uje nem etdim zat dedi. Orslar o çyra nähil soblidat etdiler, spravedliwis nähil. Kara, давай şu yankı soldat diyen, esker diyen yerinde duralı. Türkmenistan'da esker desen, o çesni. Aç, yalan aç, pahir bir zat gözüne eyle. Doğru mu? Doğru mu hormatly vatandaşlar? Doğru mu Abdul? Aç, yalan aç, ona bir piraşki azmaz yine su vermek açtır. Doğru mu? Indi Kara. Daim kulluktan açık geldi. Daim var Radnoy daim kulluktan açık kayttı. Kulluktan açık.
vaxtında вообще başka keldi bilesen, menem 2004-2006 itti уже uzatlar kalandı. Ülü geldi, просто это дедовщина конкретно. Теперь смотри, мен к чему это сказал? Вот давай вот Россияда emez da, вот Turciyada men görüyordukman da, Turciyada esker desen başının üstüne aladılar. Turciyada esker ölse, просто любой bir zat bilen ölse, tavudunu aladılardan üstüne bayrağını yapadılar. Liçin özleri generallar, ofitserlar, ofitserski sastav, hatta boldu şunaka yerleri prezidentin özü hem gelip bile şonun cenazasında düşünesem свидетельство edip durup o bile cecaylıdılar. Это понимаешь? Sen şonaka eğer de senin hükmedin, senin realli hükmedin bolsa, kaçan da senin tabuduna ne şunda dastoyunu getirip seni gömü gitse, sen canını vermeye tayin. Ama kaçan da bizerde, davay bizerinkeye dönel de bizerde salda öyledi. Hatta bile granitsada Afganistan'da ölsem, çünkü bu grupta eltende birinci sorulacak zat, tanıyan var mı? Obadaşı var mı? Gel beri. Sen alı gidesen. O adresini gör kezesen. İtti zıngantek zını gidediler. Düşünesizler mi? İtti zıngantek zını gidediler. Hiç kanaka почесть, hiç kanaka посмертно хотя бы, посмертно endi kandı boladı Abdul Ataş посмертно ölümüne nagраждать etmediler. Bir medal vermediler enesine atasına sen şimdi dostoyni yiğit yetiştirdin. Bize vatan için öldü dep aytmediler düşünesem. İti zıngantak zınadılar. Düşünesem. Eğer de Huday saklasın bir zat bulan yağdayında Türkmenistan içinde adamın kendisine birinci uçurtmaya geledi bize yaşlarını bilesem. Zagurbanoglu verdi Muhammedov'un adı vay. Danuk çortu dediler. Hiç kim atviça eline silah almadı. Kılınız da oturtmam masana. Hemen kellesinde şu. Neme? Men şu orada inşaatlı işledim da, olayım bir kafede iyi içerdik. Kafede itemem kafede bir restoran. Kanada milliyatta. Olayım her gün gelyen, her günüm 3-4 tane esker gelyen. Men afserim kadiyanda, olayım afserim de daşından teresem. Ondan sonra yanımızdaki oğullar soradı. Siz esker mi ya, afser mi deyip. Esker deydi. Esker abi işini esker. Günde gelip restoranda iyi içerler o. Bir de iyi içip bilmeyen olmayalar kadar işten çıktan iyi içip olmayan ol. Her gerek 250-300 TL pul çıkarayan da o kafede, restoranda. Bulan eskerler kafede iyi içerler restoranda. Bularda alternativni slujbada var, şu devlete tölemeli nemesi var, afitsan 21 gün uzun etti. 21 gün. Gitti. Baş on yalam, yani tölemeli. Bizerde 2 yıl. Biz alıp gittik. Borç. Marskoy 2,5. Marskoy 2,5. Bir zat sorasam bolayam ağam sizden. Sonra. 2007'de saylov oldu, doğru değil mi? Evet. 2007 fevral. 2007'de siz saylova katnaştınız mı ya katnaşmadınız mı? Katnaşmadım ben. Katnaştım ben. Ben katnaşmadım da değerli. Katnaştı da. Benim katnaşmadım. Sebebi 11 yaştatım da ben. Şonda Ecem kakam gitti saylova da son şonda yadımda da soradım da ben kim sayladınız suratları vardı da gazette zaten haysın sayladınız da Gurbangulyny görkezip durlardy ýa-da şuna taşla şuna at diýip görkezip durlardy. Maýtdym başgasyny saylasaňyz bolar zat desem nädip başgasyny saýlajak özleri ýanynda durup şuna at diýip eli bilen görkezip durardy. Diýär-de. Eder. Doğru değil mi? İdaj desem şunaka algı yarattılar da adamlar bu Niyazov okşidi. Davay şuna ses verelim diyenler buldu. Huday var bilesem. Benim şuna aytıp veren adamlar buldu. Doğru. Alişer Brat doğru aydan. Yol öde Niyazov'un politikasyny alyp gitjek de adam diýip de Allah haram. Siyasatyny ýöretjek Niyazov'un şey diýip de.
Doğru. Emma halk isledigini saylamalı, doğru değil mi? İslenini saylamalı. Ama o saylaw gutsunyň yanında durup şuna taşlayan deyip dursa bu gazanar da o. Şey dip kazandı. Eşekler mahvet. Gerek realny rezultatam gerek. Ýöne indi şu ada sen taşlasaň hem taşlamasaň hem şo Qur'an bolýan arna idea bolýan ýöne o atlar realny rezultatam gerekdi da. Realny testlerem gerek. Ondan taşerutlara görkezmek üçin. Atacan ağa söz verdi. Açından ver garaşy otyr. Salam aleykum. Artur mu? Ya Atacan eke. Atacanov o var. Selamun aleyküm vatandaşlar. Yok, katı kov grubuna da oturdum, la oturdum ya. Nemem yok, pretenziyam yok. Neme soldatlara da mecbur edilen diye saylawda. Atacan ağa sizin başınızdan geçti mi şu vayanda nemede eşittiniz mi, gördünüz mü, şu döwre gawat geldiniz mi? Neme vayanda da işledim diye alypdyňyz. Hökman diye şoňa ses vermeli, başka nemedilmeli däl diýip her kili agitatsiýalar bolan diýip men eşitdim, ýöne men o döwür gulluk etmedim. Şondan dolu habarym ýok. Atacana. Benim başımdan geçen näme oldu? Ähli rotanyň adyndan ýekije ödüm gitdim taýlaga. Ähli rotanyň adyndan. Bültenleri. Näçe bülten? Adalatly saylaw bilen. Ähli rotanyň adyndan kanunda daýly oturmaýan. Şu bütün rotanyň bültenleri her adamı bir bülten. Bir kagızda list. 90 adamdan o arada olanda rota bolýar da. Näçe? Yok 120 adam. 120 adam. 120 adamı ödüm tekrar kaýtdym. Bir özüňiz bültenler atdyňyz. O dilenjek zat yok. Artık da bärde vayanı sekret sistemde de öğretmen vayanı sistemde işlep çıktım ya. Bu dilenjek zat değil ki. Nämen gilla otursun? Bilinmeyecek zat değil o. Vatanlıda ekliňiz gulluk etdiňiz da olur. Nämen alda otursun? Gidip otaýda buğda ýediňizler. Näme alda? Kim alda otursun? Gatty dogry aýdýan. Doğru brat, doğruny aýtmaly. Yani doğruny aýtmasak hakynda adamlaryň da hakyna girýäris biz de. Doğru zat doğru aýdalım. Yok, iki kusakın sana buğda ýediňizler, şonuň üçin nemede armiýada owurluk bolmady mı? Boldy armiýada owurluk. Boldy, joraplara çelle ordaýaly. Onda näme kimi alda oturup berdi? Doğru. Olur. Tema 10 gün janwarmy? Doğru. Aslında 10 gün janwar özü de Göktepeli şu wagt başymda oturanyň özü de Göktepeli. Emma näme üçin ýok etdi? Bizler yani serkerde diýerde türkmençe afserleriň gaty kemtitdi şol. Şol kelime gaty kemtitdi bizler. Eklimden şu wagtlar har gullukdan geçen olur eklimden. Şu wagt alşer de var atamra. Eklimden ýygyňyzdan pul gelenok, siz ýaşaňyz asker bolup bileňiz. O näde askerlik bolýar? Bizde Lyçka 1 milyon. Salam aleykum ökeler. Yaxşymysınlar, kandaysızlar? Aleyküm salam. Açereke salam aleykum. Atamradaki salam brat. Aleyküm salam. 1 milyon töleyen ertir razvoda mılar serjant olup çıkıyor. Lyçka satılıyordu bizde. Atamra, şol Murat serjantyň rolunda näme dolmuşdyň näme berdiler sana? Ben almadım. Ben satın alıp Lyçka'da kınardım. Yok diyecek oldum. Mesela Murat serjant aldın da emma dolmuşdyň bilemek doğru mu? Serjant gittin. Emma dolmuşdyň näme? Şu serjant olanlara 30 san saldaty biriktir etdiler, soň şo näme berendir. Şo patşywaň näme üçin kapa, sapoň näme üçin arasynda däl, ılgap berendir ýüzünde. O pul töläp ýene saldatyň ýüzünde ılgajak bolsaň goýun, şo pul özüme galsyn diýip men özüm atkaz etdim gerekler o. Ödürlediler 1 milyon tölesin näme edeler. Sen yanlış düşündün. Şu serjant Lyçka kiptine berilýär, emma dolmuşdyň bilenok. Näme dolmuşdyň berildi? Komandir adylene zamkamyz otsun diýjek bolýaňyzmy? Onun her hili topçularda, başka tankçılarda, başka razvedkada, başka her kimin öz bir var, doğru mu? Serjantına. Bizden stroy bat. Pil, ketmen, kerke, onun näme nämesi olsun. Nämesi birinci. Onu bilemokdum. Yok, şu wagt eskerlik
eden oğullar vardı. Bilen oklar. Serjant mı serjant? Men serjant oldum diye. Dolmuştun näme diyen? Bilen ok. Dolmuştun näme bilen ok. Emma dolmuştu da yazmasın. Makul değil mi otaydı? Satın alınmasa nereden misin? Ben onu bilmete peýda. Biz Stroybatda gulluk etdik. Men döwründe yaman kan açıldı 60'lık çaslar, häkimlik çaslar diýip bilýänsiňiz watandaşlar, o gaýşniklar nemeler, saldat bolup ýörende, prowadnik nemeler. Endi 2 ýyl gulluk etdik, indi gidip başladyk oşum birinji atprafka, ikinji atprafka, indi bugün ertir garajdan ofitserler bilen görüňleşip, çilim çekişip zat edip aýlanyp ýörüs, barbyr ertir bir gün gitmesin. Soradym bir ofitserden iş edinip. Ene dedim, gullukdan baran soň baryp nemede woýnkomatda registrasiýa bolmaly, oşum atmiçatsiýa etmeli, oşum zapasda da ätiýaşlykda. Ine görüşüňiz ýaly, şo biz gulluga baranymyzda da işläp ýören ofitser da gelişimizi gördüňiz gulluga. 2 ýylyň dowamında o paxta ýygdyk, kerpiç zawody işletdik, beton goýduk, o çukur gazdyk, tranşeýa gazdyk, kabil gömdük, umumyň şo bilen geçdi 2 ýylymyz. Barars woýnkomatda registrasiýa atmetkada bolarys. Birden uruş bolaýan ýagdaýynda biziň pozisiýamyz näme diýip. Действительно kızykly da. Bizim pozisiýamyz näme bolmaly? Mysal üçin razvedkaçylygyny eder, zenitni nämesini, o tankylar, tank sürer mysal üçin de. Bizim pozisiýamyz näme desem, siziň pozisiýaňyz gatty gowy diýip gülýär da bulam. Ay, bolýa yoldaş leytenant Ayday, bizim pozisiýamyz näme desem, uruşda diýe minni polyalar bolýar diýe. Owa desem, minni polyany diýe aras salamak üçin diýe boynuňyza barana dakýalar diýe, birinji siz geçýäňiz diýe, başga işlerde yaramaýaňyz diýe. Minni polyany açyp getip berýäňiz diýe, sizden soň diýe el awtomatly nemeler, tanklar diýe soň geçmeli diýe. Gynansak da şo döwürde, şoň ýaly 60'lyk çasta gulluk eden gatkendir adam. Kanadym. Men aşırda bir zat berýän, Atacan ekeni soradyňyz menden. Men baýany biletim elimde. Men mладший serjant, razved batalyonda, spes rotasında, bölüm serkerdesi Goşun razvedkasynyň dep ýazypdylar. Uny hem sıkı через жопу ýazan, onu okusaň. Bölüm serkerdesi Goşun razvedkasynyň. Komandir adyly. O Аңтау разведчик da, служба etdik. Kiçi serjantı поверьте maňa uruşa, men onu satyn almadym. Men zatda aldık. Serjant şkolada bize perevod bolanda maňa urup koýberdiler. Soň должностьям şo ýanda показательный бой gökezätik. Alysar, Аңтауда ýalňyş vermişler, ýalňyş zwaniýa vermişler. Komandir adylynyň starşy serjant zwaniýasy bolmaly. Sen näme üçin mulas aldın? Eke, pulumuz yoktu. Или Потому что кисesi boş ondan al bilmedi. Kisesi dolu olan basa içeri yaşıtın службада. Yok. Ben pagonumun içine koparıp ataran adamla birden uyumanına girer. Kelle arıklay. Az mı? Ruang pada kabar ya mai? Oh kayak tahu. Популярная подарка, фашистская. Ya bu hakiki olmasın o. Hakiki. Sandık Klaus olmasın bu. Hakiki Sandık Klaus'un öyle olmasın. Bırak yurduna gidip biz de pazarda da bize yeriz. Hakiki Santa Claus olsa bana. Orada Tokoy stepini çeken diye drondur bana. Elektrik bolup işlemek apasyny togurup bilýär, boý moment adam ölüp bilýär diýip eşitdim. Ayaz baba bolmagy maksat da eken onda görüp otursa. Türkmenistan'da ölü bilesen, ölüm nakasında bolu bilesen, topa arasında yıkılsın şu anda. Bu da böyle ötediler üstüne bile. Ben de M4 az zadım aldım, aç stadım aldım.
Benim de hem dörtlüklerim var eken o. Hemmesi 3'te oturandım. Geografiyadan Rusya plita şkalat berip dörtlüğü aldım. Son çizudan dörtlük. Даже geografiyadan dörtlük mende. Ödem yankı video Aşgabat'ta o. Aşgabat'ta son yalı açlıklar o. Açlığa o. Prosto aldalap çağırdılar Abdullah. Açlık var Türkmenistan'da ama aması köp onun Murat. Alişer şu an sözün kötüyüm de bir zaman bağışlayabilir misin bir zaman? Ustadı yan adamcı dinle oturdum da eskerler dediğinler ölen var. Bizim eskerlerimizde ruh yok. Hakikaten ruh yok. Özüm komandır rotada at oldum. Artık ayda oturmayın da bu eskerlik sırrına giriyor. Olur dinle. Ekliğinden kulluk ettiğinler. Hiç demniyastıva yok mu? Var. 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 Ne için var bu? Ne için şunu dikelde bilemedik. Yurdumuz Gülyan'a atıldı diye oturan oğullar tutaydı. Gelip yurdumuz Gülyan'a o deyip ertesi bir gün dününün etkerlik edendirler. Belki de. Ama şu etkerlikte zemli açtığı edip doğuna mesela velayet olsun, etraf olsun. Katı ağzala hov etkerlerimiz ağzala ruhu yok. Ruh yok yani. Vatandaşlık ruhu yok. Şu Aşgabat'ta otururlar. Kayseri otururlar. Ama Kırgızistan koruyanlar kimler? Bu gariplerin çağırır o. Düşünün. Velayetler. Doğru. Karına aytmayın da ayda otursun. Sonra vatan dönümüne girecek ben. O inmerkisi yurttaşında şu an Atacağım. zimmetler var onun en düğünün havarlaştı. Mavlanarlarına şunla bir iş pametlerini ne eldiysen satıptırlar tarih. Yurdun başında da beydayım ersin ya. Yine hazır Allah korusun. Allah satmasın. Baltika eğer de real Türkmenistan içinde zat olsa bir düşman bir yerden gelse prost avtomatik ber ben pastayan aydı gelemen düşmana gerek yok birbirimizi atı öldürediler. Birbirini atı öldürediler Türkmenler. Yok sen şatır, yok sen çoka, yok sen Özbek suka. Ben sana tırrrt nakı birbirine magazin boşadılar. Yine настроениясы halkın şu. Yaşlar hem şunu nima uchun nakarniy prisikать etmediler? Assalomu alaykum. Shu qulluqlarni degizib turar ekan, biroq o'shalayni dedim. Men terkatdan va'zni terkatdan derler. Üniversitede qulluğa üniversitede qutaramak usullardan qulluq almaga gelen polkovnik ofitserler gelyapti. Endi avtolukdan terkatdan zaten. Sonra şirketin polkovnik ofitserler bilen bir yarım saat ýaly gurundaşyp oturdum. Sonra şu ofitserlere sorak berdim men. Men korkup çekinemek, erkin gurlaýardım. Sonra ödaralyny gurlaşdyr da Türkiýe bilen Türkmenistanyň qullugyny deňişdirip durdy ödaralyny. Näme üçin biziň Türkmenimiz patriot däl, watansöýüji däl, oňarda pul berip galjak, qulluk edetler okdyp. Men hem şonda diýdim. Näme üçin siz ofitser bolup oglallary ruhlandyranok diýdim. Pitanje diýsen pitanje pes. Türgölleşik diýsen türgölleşik ýok. Eliňe pil al, birini eliňe pil alsan, birini eliňe awtomat al, ýa awtomat almaýarlar hem daşy köp. Odan ýa-da qulluk etip beren çasyň aeroportda ýakynly, prezident gelýär diýse, iki şullapdan martin naryada çykyň, dadymda kazarmy rejim. Postla boşaýa, ýarasklap boş durýar. O ýarasklap boş durmaly. Hiçili naryat ýok. Prezident gelýär. Hoppala. Ofitserler dejurny çekýär. Odan endi şol qulluk sasýanyda endi qulluk etmäken men turnak ederim, oglas günne ýerden olmaz, pitanje şeýit bar ardy ötükdi. Aryk bar we mara eliňe pil tutturýar. Ot çapar. Ýa bolmaz ofitser garada bar gitdi. Ot çaptyrlar bar öz işini etdirýär. Odan şeýler zatdy näet qulluk etmäge höwsüň boljak. Boluşukluklar da garoçy. Şonu şu ofitserlerim polkovnik ofitser ýokdam. Şolam soragy jogap berip bilmäni biraz ýumurlyjak boldy. Doğru. Ya bir vatana bolan höwesli bir adamlar kipine tınraw edip bir näl diýsen.
Jany teli bilen bir yapışarım ka diýen ol. Ýok, o derece yapışar ýaly ýagdaý ýok. Yapışsak kän ýöne. Kesin hayal gelir. Şert ýok. Kim bulara kesin hayal gelir. Maňa mı böyle yoksa sizlerden böyle mi? Maňa da hayal gelir. Ha, şeýlem siýadym pes gelýärdi bar, gowy işdilämini. Wow. Eşdile ha. Men aýdan bir watan jan bilen süýüp ılgajak ýigitler medken ýan bir normal paniýatyda vitaminler, normal vitamin höweslendir bir näl diýsem bir ruhuny galdyrsaň ýok tersine o baraň soňam diňe nerwiň iýip bir gündelik eýle beýle zulum bir näl diýsem bir zaşytaň içinde gezip görünim ýaly diýjek bolýan. Dedevşine var. Bar höwesini alýarlar da. Maladoy demberli bir dedevşine var. Olam bir paniýatyda, ýani olam morsan gelýän paniýatym gaýtýan düşünje. Şo düşünje uýmasaň sen bolly ya kuçasan urulýan demberler tarapyndan ýa-da sen şo düşünje boyun bolaýmaly. Adam ýani istirelba diýip alyp gelýär. Barjymyn istirelba diýip alyp gelýär. Istirelba diýip alyp gelýärler de 6 aýdan 3 aýdan onda da näme 10 tane ok atmaly bolly tagyny 10 tane ok atmaly zat elini alsyna beraber attyrýar oku boşatdyrýar bolly den haýy pozisiýada atmaly näde atmaly aksiyada hiç il düşündiren ok daşy aksiyalaryň arasynda da atış usulyny bilmeýärler bar. Den ýatyp atanda näge atmaly haýy pozisiýada urka baş näme awtomat senelerinde karşındaky awtomaty özüňe näde bolmaly pozisiýalaryny öwreden oklar. Diňe 10 tane ok attım bolly. Ýerine gaýtdym. Zil maşynyň ýerine 90 tane eskir sygdyrýarlar. Goýun ýüklenýär bilen maşynyň ýerine. Şolar ýaly goýun hazabyny bir-biriniň üstünde oturup gelýär. Stirba oku türgeleşi bar, harby türgeleşi bar. O eskirli arkasy besmiş okly ziliň ýerine üste ýapyp ýeriniň ýerine mindirilýär. 66 minady. Üstüne oturup gelýär. Demir ölçü o bir-birinin koltuk götünün giysin al. Просто bara издевательство desem çünkü. Ay şu at qurban oluyor. O qovat yara qurban oluyor. Alıp çıkarlayın. Ama anime velikte baradı. Velikte matı biladi o. Anime öldürgüne var. Açıkçında sniperi varmış ya onun. Ol velikte baramak arkasında sniperleri var ya onu da leştim. Gurbanator dediler. Amerikada Terminator bar bolsa bizde Gurbanator bar bile. Всё, границалар беспокоит etmeyin, спокойно yatağınlar rебята. Prezident gelýär diýiljek bolsa, aeroportyň ýanyna bolansaň bizden çatmaz. Prezident gelýär diýilse bir hepde öňünden sniperşikler çatyn taş töweregini dejurny çekýärler. Eskerlerim postdan ayrılýar. Kazarmy rejiminde geçýär. Post diýilen zat bar, boş durmaly. Näme goralmaly. Daji berki skladlar aýdyp otursak, daji yarak sklad boş durýar. Prikин, daji yarak sklad boş durýar. Ama sana удивлю. Германияда kansleri var ya, kansler. Вот эта женщина, men adı yadımdan çıktı. Hatın var ya, kansleri. Şu iki tane aslında bilen kim? Angela Merkel. O Merkel'den iki tane ahranası bilen gidip pakupka edip beripti. Halkı bilen savunlaşıp berýär. İki tane ahrana hepsi, başka hiç kimi yok. Bu bilesem nime demek? Bütün avtoritarny rejimde korku, halktan korku bolady. Düşündün? Также Putin'da da вот bir yere baranda tüyemeyir, bronировать edediler. А ним için Германияда, ним için Европада şo nakazat yok. Да потому что, bilesizmi, всё справедливо. Справедливо, adalat bilen nazat edildi. Bolýa, olara Germaniýa, Ýewropaken Çeçenistany Ramzan Kadyrow hazret, öz halkyň arasynda arkaň futbol oýnap, değişip gülüşip aýlanýar. Şolan bir awtoritar rejim. Yok, ни в коем случае я не поверю в это. Yok, Ramazan Kadyrow'un ta bizimkini barmadan öňce etrafyny tämirlerler. Hiç kim girebilen ok otay. Ramazan Kadyrow'un girdiği ýere hiç kim girebilen. Senin yanlış bilgin var. Futbol deme, hayır. Yani futbol deme.
Futbol desen benim Berdimuhamedov futbol oyunu yadıma düşedi var. Yıkılacak bolup piyan var. Ben kollamak öyle Ramzan Kadirov men görüşüm zadım boyunca aytdym. Belki yanlış bolupdylar. Yok, senin o gördüğün adamdır. Yani o da bizimki yani bizimkiden hem erkek diktatör. Yani özü 75. yıl menden bir yaş ulu olun. Ama 14 yıldır yurdun prezidenti. Ne 14 yıl ya? Davno olan durdu. Sereden bir kimin kızıklı olsa kovut neme istoriya etip verecek. Haydi. 1879 yılda Oruslar Türkmenler üstün çözüp başlayan. Şol dövrde de Türkmenler belli bir halk olmandan soň halk emendarlar bilen gün şeyler yurt dolaşyk etýärler. Şol dövrde Türkmenler Xiva hanlygy we İran hanlygy bilen dowamly uruşda bolýarlar. Xiva hanlygy men düşünjem boýunça Mardaky hanlyklar diýip düşünýär. Soň bular zat etýärler. Xiva handaşy bu tarap. Başol, memarym kadip. Taşaus. Hayda var. Yani 1879 ýylda Oruslar çöz gelende bu ýa-ni ahaldaky türkmenler maslahat edip ýa-ni Göktepe galasyny ýygnanmagy nemetýärler. Makul bilýärler. Soň Göktepe galasyny ýygnanýarlar. Orus tarapdan birinji topar gelýär. Ýa-ni al bilmeýärler, ýa-ni türkmenler al bilmeýärler. Şol çağında da Xiva hanlygy bulary atly goşun we piýada goşuny kömek uğratýarlar, muňdan gowrak. Şotaýda soň ýa-ni birinji tapkır gelen Oruslary türkmenler ýyzyny goýarma, ýyzyny sepme başarýarlar. Nime etýärdi? Ýeňip bilmeýärler karoçy. Ondan soň Oruslar gitýärdi. Ýene ondan köprek ve başka generallar gelýärler. Yok, şu wagt sen ýalňyş tarih aňlady oturýarsyň da. O Mädem insany Oşut han ýeňdi, taratdy. Sen näme ýalňyş biligi bere oturýarsyň? Durun. 1879 ýyldan gurulmady oturýar. Bu la makinaýda oturýar. Näme diýip 2005 ýylyň gurulmady oturýar. Durun. Kim bilen kimin arasyny urşal diýdiňiz? Oşut han Mädem insanyň Oşut han Mädem insanyň ýokanyň gurulmadyna ok janagym. Berde Oruslar ekspedisiýa gelende buradan Muhammed birinci gelende bula ekspedisiýa gelediler düşündün. Prosto Türkmenler aladılar, razbivat edediler düşündün. Karan soň dowam bar, dowam bar. Soň ikinji ýerde gelende ýa-ni Göktepe'deki Göktepe galasynyň bir burçuna 1300 kilogramdan gowrak partlaýjany goýarlar, şeýden partlaýyp içine girýärler, alýarlar, uruşga tordy diýip lan ediler. Şonda generalyň ady kim? Generalyň adyny aýtsana maňa. Generalyň ady kim? Generalyň adyny bilýärdim, bir näçe okudum ýani ýadymda galar. Ikinji general. Sen ýalňyş bilgi berme. General Skobel. Generalyň ady näçe? Men ýylyny aýdym, 1881 ýylda uruş gutardy. Tamam. Ha, ne olacakmy? Yok, devam et. Dinle, şonda 12 janwarda 1880 ýylda uruş gutarýar. Şondan soň ýa-ni general bu teke türkmenler ýeriň ýüzündäki garana hot diýip ýa-ni henim köpsini ölme mecbur etdi, öldürilýär. 1300'den gowrak adamy öldürdi şol. 1300'den gowrak adamy. Indi bäde logistika düşünseň, значит, şu teke türkmenlerde bir zat bar. Haýsam bolsa bir tarapdan kuýup var. Bu düşünjek hiç kim düşünme. Sen düşünme. Sen durun. Atacan aka durup bir ýere getirjek bolotgan. Getirsin Atacan aka. Soň aýdamyz. Soň ýa-ni general 1300'den gowrak teke türkmenler öldürdi. Bular ýeriň ýüzünde garana hot diýip. Şo garana hot aýryldy. Şular entagam Oruslar entagam teke türkmenler bilen entagam gara uruşy dowam edip dur. Gara uruş diýmegi millet parazlyk ýagny Lewapda şoz Balkan neme emmesem şu teke türkmenler ýigrenýär. Aýtýarlar halkyň arasynda aýdylýarym. Prezident kim bolsa bolsun ýöne teke türkmenler. Смотри, brata. Oruslar spesialny ýa-ni teke türkmenler prezident et goýdy şular ýanak bir neme zalimlik bir hökümet alyp barsyn diýip.
Şu tök Türkmenler yigirensin deyip şular yanık spesialny neme. Sen Demirgal Karaya'da efire verýärmi? Endi şu yerda просто remarka koyun Abdullah aka, hoş geldiniz. Mesela şunu aydım bratan. Prikali men Çarjovlu itteke Türkmeni ёбаный в рот. Ene şunaka koynayan bolu eken bilesem. И мне насрать, понимаешь, kanaka sen tireden kanaka tayfadan. Düşündün? Yok. Bratan. Alişer Bu kanaka teoriya vardı. No, мне просто bu şu an bizim tarafta olacak kolya da emma düşündürülenok. Sözünü düşündürülenok da bu altına tırnetli. Hiç kere tarih okumadıktan sonra aslında bizim taraftan bu Muhammed dediğin sözünün sonuna tereften bizim taraftan. Muhammed doğru mu? Seyredin ben adaletın tarafında. Siz adaletli hareket etken mi? Adaletın tarafında. Adaletli bozdunuz mu? Sizin hem çıkıp nemen zaten. Muhammed, bizim aytýanyň bary bir separatistlik millet paratlygy tarap içeriye. Tekke ýomut gökleň ýene bir zat diýmeni biz demokrat düşünjäň daşynyşmary. Demokrat düşünjede var, tekke bolsun, ýomut bolsun, barçam sözüm soňlaýyn. Demokrat düşünjede ýetip bolsun, ýomut bolsun, aýal bolsun, erkek bolsun, jins näme bolsa bolsun, demokrat tarapdan öz hukuk kanun tarapyny wezipede berilip bilýär, wezipe ýöredip bilýär. Eger şonu başarsa, başarmasa da halk yine de talep edip şonu ayırmalı. Doğru aýdýan. Seyredin. Tak proşe jit bile. Men tekeleri nemet yigirenýän dip aýdamak, ýöne şonlara garşy yigirenç döredilýär dip Orslar tarapyndan şolara garşy yigirenç döredilýär dip aýdýatym. Men bärdi millet parasy aýdamak. Gafurov ýerlerde. Düşünmedim. Niyazovdan öň Türkmenistan Kompartiýasynyň birinji sekretary Muhammed Nazar Gafurov ýerlerde. Men onu bilemek. Gaýgyda Atabaýew nirelli? Ya Gaýgyda Atabaýew seredin, sizler öz bilýän zadyny sokwatyňyz, menem öz bilýän zadymy sokmuşda ya. Yo, bolýar. Yok, seni aşağılacak bolamız yok, seni düşürecek ya yukarı götürecek. Prosto fikir alışıyoruz. Rебята, izletmekler fikir verdi bu yanda. No, yanlış. O separatizm eltedi menem sen bilen. Burada doğru düşün. Doğuncuğum, inincan, burada doğru düşün. Altın asırın nesile bulara bilim, ılım verilen o. Verilmedi. Sana verildi mi şu alışırken? Sana verildi mi şu? Yo, düşünýän, şoň üçin düşünjesini bir ýalňyşlygyna göz ýetirer ýaly Gaýgy Atabaýew, Şaja Batyr, şolar ýaly belli şahsiýetleri Türkmenistan üçin iş eden belli şahsiýetler diňe akallan änegden çykmadyk, Mari Balkan zatlardan hem çykan diýjek bolýar. Şoň üçin Gaýgy Atabaýew nirelýän, Gaýgy Atabaýew belli şahsiýet Türkmenistanyň ýyl arasynda. Şoň üçin soradym. Otada aýtyn zat bilen ok diýip bar unjat etjek bolamdy. Assalamu alaikum. Elele verip birbirimiz ýerim ok. Buyurun Abdullah gel. Uştaýda olarlar. 1880. Assalamu alaikum. Muhammedcan. Adyma dönür odan adam gany. Kim Türkmenistandan, Türkmenistan raýaty. O dogry jogap. Menem mana Abu Dhabi'dan ýemokdy. Ýöne haýsy welaýatyna hem şu bilemeň biljek bolunay, niýe dalmalaryň biljek bolunay, şondan soradym. Ağam sen öz bilýän zadyň aýdaý. Men bilýänmi näde oturma. Ya bu wagtlar aýdyp berdim, olen şondan bir haýsy mekdep dalmalym kan diýip şondan sorajak bolunay, haýdym ondan. Sizin okan mekdebiniz dalmaldymy? User, sen de gaty görmesen adam aýtdym, altyn asyryň nesli bular. Başga näme gaty görjek bulardy? Diňe provokasiýa. Vatanymyz gowy gül ýany, asuda diýip provokasiýadan önüp öten nesilden soň näme gaty görjek? Мужики, bize makaranlar. У каждого свое мнение, ребята. И bize просто можем кандай аргументированно уңа жооп берип билебиz. Şona kadar как-то bilesem. Hemen kol temana seredin, vatanımız gowy. Linçovat etsek, her birini linç karanlar. Есть гурбанасослар. И есть özünün мнениesi bolan adamlar, ребята. Давайте шуну аргументированно шуңа жооп берип бир убедить etmeli. Понимаете? Я вот так считаю. Это будет справедливо. Temana açtı. Men mysal üçin men bärde edil watan öp çykan ýanyp boldum da seredin. Biz uruşyň içindäzdir. Türkmenistanyň esl Gazaqstan, Kırgızstan, Otaydak, Yakutya, Kavkaz, olar hemmesem şu bir nemen aslında Türkmenistanyň hemmesem Russiýanyň imperiýasynyň astyndadyr. Şolar intak çykan bilen bir kagazyň ýüzünde çykan kişi metdiler. Ýöne entagam şolar çykan ok. Entagam şolar Putin saýlap goýar.
Biz entäge murşun içinde barıp çıkıp bizim asud asmanımız var diyene degen o işler. Aynı bir yerde gelmi. Biz arken barıp otayda edelimiz ediliyaz mı? Muhammed, sen bizim tarafımızda Atamrat Saparov sana sorum var. Şu gelip dönülük 10 Janwarı Atamrat Saparov. Men senin katı saygı duyduğum birisi. Senin esirlerini görüyorum. Katı bilgendiğim birisi. Hem tarihten hem filosofiyadan katı seni görüyorum. Esirlerini de beğeniyorum. Atamrat. O Atamrat, şu 10 Janwar näme üçin ýok edildi? Sorum. 10 Janwar näme üçin boldy? Oldu mu yok edildi mi? Atira günü näme üçin ýok edildi? Men öz pikirimi aýtsam, mümkin ılalaşarlar, mümkin ılalaşmazlar. Ýagny häzir näme diýseňiz hem Russiýanyň täsiri bar Türkmenistanyň hökümetine. Men şonu ýalyrak görýän. Umuman halkyň beýnisinden syýryp aýyrmaly oruslar gan döküpdir, türkmenleri gyrypdyr diýen paniýaty türkmen halky eýermeli däl. Men şonu ýalyrak görýän. Yine de bir zat, yine de koşmaça. Häzir mertlik duygusyny türkmenlerden ýok etmeli. Türkmenlerin aňynda mertlik duýgusy bolmaly däl. Olara hiç ilek tasardan düşman gelen o kemise asuda asmanly yurtda ýaşapdyrlar. Tarihte de Gurbanuly Berdimuhammedow bolupdyr. Ondan türkmenler gorapdyr. Türkmenler bir beýik milletine şu Gurbanulyň saýasynda beýik bolupdyr. Umuman Türkmende mertlik bolmaly däl. Şu wada çellik hiç ilek Türkmenistanda uruş bolmandyr. Indem uruş bolmaz. Uruş bolaýsa Türkmenistan ýok bolup gider. Şonuň üçin hem Gurbanuly bar. Uruş eden okşy. Uruşy beýgeldi ýa-da. Uruş diýen zat bir bolmajak gatýalyk. Abdullah, sana da sorum. Näçinji ýylda ýatyryldy? 10 Janwar. 10 Janwar ýadyma şonu. 10 Janwar umuman ýöne 2017-nji ýylda hemme zatlar ütgederler, ne bilýänmi? Saparlar bir bart etýär 10 Janwar. 10 Janwar saparlar bardy. 2017-nji ýylda. Seret 2017-nji ýylda. Abdullah. Garaşdyrlygy 2017-de ütgetdiler. 2017-nji ýylda halk maslahaty geçirildi, 1-nji gerek. Ana şonda garaşdyrlygy ütgetdiler. Matumgulyň dogulany gününi ütgetdiler, bayramçylygyny. Bayrak bayramyny ütgetdiler. Ondan togy, suwy, gazy pul etdiler 2017-de. Yok. Abdullah, sana interesindämi? Mesele diýeli, şol 10 Janwar näçinji ýylda ýatyryldy? Bir aşakdan 2017'de yattı diýär-de. Bilemok bilen edil näçede ýatdy. Yok, bir geň zat dälmi şu wagt Russiýanyň nemesi askerleri nemeni işgal etdiler 2014-nji ýylda. Şo ýyl ýatyrylan de bir kile geň zat dälmi? Ýok. Ukrainanyň elindäki o ada bar, näme adaty şol? Krim durdurdy bir ýa näme gaýdaýda? Ýerini işgal Şu Krim aldıktan sonra Göktepe'ni 10 Janwary näme üçin ödedini 10 Janwary ýok etdi? Ýok. Bir mülkiyet işgal etdi diýdiň. Diktaturada bar, hemme zat stabilne bolmaly. Stabilne. Hiç zat ütgemeli däl diktaturada. Adamlar uruş näme, goh näme, mertlik näme, gahrmançylyk näme, gaýdusuzlyk näme, o zatlar bilmeli däl. Diktaturada. Ene şonuň üçin bize bizim tarihimizden uruşy aýryp otýarlar. Urşam aýrýarlar, ondan gahrmançylyga aýrýarlar, gahrman adamlara aýrýarlar. Umuman bizim tarihimizi ýuwup otýarlar da. Bizim kellämizi, tarihimizi, bizim gelejegimizde de diňe arkadagy serdar we arkadag bar, olaram ýurdy talap gelmeli hemişe Gahramanam bolmaly däl, adam urşam bolmaly däl, şonýalyk. Şonýalyk zady diýär. Bugün Türkmenler däl. Bütün Türk döwletleriniň şol ýany kellesi nime ýol otýar. Perim waýda dotýarlar näme üçin? Birden bollar birleşik gitse.
Bärde bir ulu döwlet emele gelýär düşünýärmi? Turan näme üçin Turany goşan Türkmenistany? Bärde prost aýtdylar, aýdyldy. Türkmenistany ýöne Orus goýberen okşany. Sebäbi Orus gaýtsa Özbekistan, Kazakistan, Kırgızstan gaýtdy, o taýdan Yakutiýa bilen nemede aýrylyp gitdi, o taýdan Kazanam aýrylyp gitdi, neme Tatarstan. Orus imperiýasy ýatdy ýaşoň bilen. Teret hiç kim agdy birleşmeye da etmeye diýer. Men gulluk diýince wagtym milli goşun jurnal bilen sportivka aldyrjak boldy. Bize eskerlere stipendiýany uzundan tölemeli. Stipendiýamyz 62 manat. 62 manatdan uzundan milli goşun jurnal almaly, sportivka almaly. Sportivkanam özleri bir bolgusyz ýaşy sportivkany getirdiler, şonu almaly. Odan bizim boşamamyna 6 ay garly. Odan gidip bir 90 sany esker öz aramyzda dilleşdik. Daway boýun açylýar. Biz boşajak priziv näme meselede alamdyk diýip. Daway boldy. Şonda dilleşip afseryň garşysyna biz alyp bilendik. Öýe gitmäge eşigimiz açyk, näçek biz 6 aýdan boşaýasyp bar öz aramyzda dilleşdik. Şonda bolýa boşayan priziv alanyk, onuň kiçili alýa diýip, onuň bizden kiçileri aldyrdylar. Eger bir derdin daşyndan birleşip jemlenilse, onda bolmajak yok. Bizim ýoksam şonda bar 5-6 syýmyz ýa 10-15 adamyz bar. Aýym almaly bolýar diýip rady bolup alamazdyk. Onda bizim bolgusyz sportivkany alyp gaýdyrdyk. Şimdi benim görlesem bolýarmy? Gurla. Alşer, dostuňam apelsinime ýeýärmi oğlum dostum? Apelsin. Alşeriň dostu. Götüne gülsün. Hiç yaşayamam. Sağlık mı atacak? Umağam canım. Sağma yedik gittiğinle sen o. Yaşap yiyorsun mu? Samrat, kardeşim sağlık atamam. Rahmet Abdullah. Şu Göktepe burçta var ha. Hudaya şükür kardeşim, Hudaya şükür. 12. yanvar yankı Göktepe'de neyden Türk vatandaşlarımız, erkeklemeden anamız yok vallahi. Gaynen yani. Şöyle bir hemen bir nesil toprak doğan ceglemez yok vallahi gaynen yani. Çünkü bunu gaynen yani gerçekten. Onun yatırılanan da gaynen yani. Yani şu vaka ne için bollu? Hem şu hala geldi. Sebep ne? Şunu burada geçtik. Sebep ağam berdi. Türkiye devletinin bir nemi var. Türkmen Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dövründe Muhammed Peygamberimiz Türkana Oğuz deyiptir. Türkana Oğuz şu millet Allah'ın sözcüsü deyiptir. Şu millet bir yurdu çoğuş etse Znar şu milleti Allah Teala nakazani edi o yerde düşünce nemettir, düşünceni öňe Значит, bular Yahudiler, Hristiyanlar birleşip Türk milleti dağıtmak diýen netije gelýärler, düşünýärmi? Türk milleti dağıtmak hem de şolan güýjüni gaçyrmak. Özünde teoriýa da. Sen näme niýetiň bar? Näme pikiriň bar? Näme üçin ýakyrdylar? 10 janwarmy? Muhammed sana katı yanlış bilgi veriyor. Doğancım, inimci. Bana katı yanlış bilgi verirler. Ben de öz bilgin aýdaylar. Vatandaşlar. O da diýenler näme üçin şu bolly? Bilýän, 79-81 ýyllar uruş näme üçin bolly? Näme üçin şu halk şu hala geldi? Ýok bolmak, ölmek derejäge geldi. Ýöne gelip öldürekler şolar öňünden bir ultimatum bolanlar ýenedir 5 ýyl, 3 ýyl, 10 ýyl. Näme şu hala geldi? Şu üçin soradymlar. Oğuz, ustada esasy Hazar deňiziň etrafyndan gelen Rus birlikleri var. O döwür Qiyatxan var, Balkanyň serkerjisi Qiyatxan. Taryhy gaty okanlar bolulur. Qiyatxan Ruslaryň gelmesine ruhsat beren Balkan hanydyr Qiyatxan. Ruslara ana bize sewda getirjek. Gaty näme? Gymmatlyklar getirjek. Alışveriş boljak diýen ilki suçlusy kim? Qiyatxan. Bu tarihaty okamamyz gerek. Qiyatxan Türkmeni dönükligeden ilk dönük Qiyatxandyr. Qiyatxan oğlu ama bir meşhur adam diýişok. Qiyatxan oğlu. Kim Olar var ha. Sana nägele bu saat gurrun versem
10 sagadyňyz alarym men tarihden görüň bersem-de bu Kyýathanyň Ruslary Balkan deňizine indirmesine ruhsat beren handyr. Näme? Ha, doğru. Yalnızına düşünüyor, yani geç düşünüyor. O nemeni, Türkmen sahrany, Gürgen vilayatyny neme berýärmi? İran'ın nemesine. Paça Rusiya häkimiýeti şondan soň göz açylýar, ýöne geç bolýar. Şu hatda şu can berjek wagtam o ýerde bizim türkmenlerimiziň beýikleri ýatyr, ýagny Mahtumulu bilen Azady, Döwlet Mehmet Azady. Şonuň mazary hatda şo taýda o bul ýalňyşlyk boldy diýip özem zindanda öldürilýär şo 88 ýaşynda Kyýathan. O wakaty giň taryhy var, olurlar. Bunu okaňlar. Şu wagt Muhammed ýany ýarym ýalaňaç okap gelmeňler efiri. Ýalnys soraga jogap bersek, näme üçin şo Göktepe tragediýasy boldy? Men tragediýa diýip adlandyrýan. Şo näme üçin boldy? 19-njy asyryň ikinji ýarymynda dünýä ýüzünde esasy iki sany uly derrawa, iki sany imperiýa, biri şo Romanovlar dinastiýasy, Rus imperiýasy hemde ingilisler, Britaniýa imperiýasy. Her kim özüne territoriýa almak küýüne düşýärler. Hindistan Britaniýanyň nemesinde bolýar. Ýagny şonuň podunysy, şonuň koloniýasynda bolýar. Hindistanyň üstünden bäri tarapy Orta Aziýa tarap süýşmegi mümkin diýip padşah nemesinde Rusiýasynda gorku bolýar. Şondan öňrek biz eýelerli, biz baýdagymyzy dikelli, ýagny bu taý biziň ýerimiz. O gelip oturma bu taýa diýen ýaly. O boyun egmedigi öldürüp bolsa da ýerini alaýmaly diýen buyruk bilen emredilýär, hereket edilýär. Ну, в любом случае, Abdullaka, bu uruş bolagaymaldy. Ili же Angliçanlar geletdi, ili hem Ruslar geletdi de. Dünýäni kär gördüler da. Ova, da, это şondy, no karang, bilesizmi? Şu taryhdan halyne şunday Gülcemal Han gelmedi. Ova, Göktepe bir özü kaldı, Marı gelmedi, tam yine o gelmedi. Понимаете? Это что показывает, да? То, что bizler doğrudan bizlerin halkımız şu именно şu tarihi bilmediler. Bilesizmi? Çünkü gün ben fikrimce yine şu yaman полезно. Bizler şu zatları yine şöyle oturup tartışıp o какой-то истина varmak, bilgili adamlar bilen şu kadar o temada gepleşmek. Bilesizmi? Men şunu halka düşündirilmegini isleýän, şoň üçin şu soragy men godum. Näme şu soragy godum? Sebäbi şu. Men jogabyny aýtjak, öneliki kardaşlarymyň bir pikirini dinläýin diýen. Aýdyryň arkaýyn. Şu söz diýen, näme üçin şuňa goýly, martekelen ahal teken arasynda. Gökde burşa gelmedi, näme şu hala geldi, näme şu şeýle döredildi, kim döretdi, hakykatına barmadymy? Baranda näçe adam öldü, onu gördülermi? Görenlere öldü, görmediklerimi odan çözül qaly, näme şu şeýle hala geldi, şonu bilmek üçin pikirini soraýan. Koşak bolýan adamlar, häzir egerde bar, şu wagt biz mysal üçin şu wagtda bilgili adamlar olarak halkymyzy bilgilendirip alyp çykmasak, herimiz özümüz bilip, men garanjym daşar ýurtda gawy zat diketsek, onu Türkmen diýip millet ýetikdi. Soňra gaýdyp Türkmenistan diýip döwlet gurulmaýar. Şoň üçin häzirki indiki geljek nesil uja bozuldy. Geljek nesilden tama ýok. Häzirki şu wagtky nesil, häzir şu wagtky nesil ýetişenler bar asarlysy. Şolar alyp çykmaly bir-birini süýräp. Ýani Muhammed barada bir ýarym ýalaňaç maglumat bilen geldi. Oňa da bar üstüne uzun ýetmen elini tutup çekmeli, bilgilendirip golla bermeli, süýremeli. Bilmeýär diýip gyra çekmenler bir-birini süýräp, men mysal üçin özüm bilen diýsem, häzir hukumatlardan daşa ýurtda wagtlaryň ýaşaýyş bolsam 2000-3000 dollar aýlyga dursam, men jaýam alýan, maşynam alýan. Soňra men bolly nirde ýaşamda näme diýip gelsem, onu menem ýaşa bermeli. Ýöne men häzir bir biznes bir zatçymy ýola goýup aýdyp gitsem, mugaş Aňryk men muganymyk berleşek. Ýörüte muganymyk berleşek. Şuda-da 2000-3000 manat aýlyga iş aýjak. Ýöne okuwçylar taýinlajak.
ýokary tawşandy bar pul bermeň, zat etmeň, öz hakyňy talap ediň, zat diýip näçe hakyny talap etýän adamlar köpelligiçe, şonça da onu da ýurduma demek karatlaşýar. Geçen ýyl üniversitede tawşan ýaşlaryň arasynda sany epesli azaly 2020-nji garandy. Geçen ýyl daja bar neft gaz köne politik binagarlyk institutda 800 milyon 1 milyard tora otururlar. 300 milyon bolsa salçak adam öldüýärler. Häzir şu ýyl ýene de pere düşýär. Okuwa tawşyrjak pul bar adamlara da bar. Şerk okuwa tawşyrjak bolsa pul bermeň diýip maslahat bermeli. Pul wapşe korrupsiýa bermeli diýen düşünjän o aýyrmaly. U bara metodiçne etmeli onu bilesem. U pul bermeň eti bilesem. Просто Abdullah aka sizden hayiş. Давайте вот именно şu temanı siz alındanı просто doğrap naharın içine koysanız oturup yeyeli. Ben yeneyim sorunun içinde podvох emas. Мнениямız köp boladı. Потому что şöyle bir giden tarixi bilen adamlar oturan. Buyurun söz sizde Abdullah aka. Yok. Şey doğrama yerlisene, doğrama edip yerlisene. Yüzler sana demem var şu Hıdır Deryaev diyen Gülcemal Han kitabını okudun mu? 2 tom. Azim Ahmedov'un kitabını okudum, gademesin yankıyıp. Ova, Hıdır Deryaev'in Gülcemal Han kitabını oku. O tayda nem için Gülcemal Han Göktepe uruşuna katılmadı. Sebepleri var o tayda var. O nem için atkaz geldi. Nem için gitmedi. Benim işime göre Çarjol taraftan geledi de Ruslar geledi de Gülcemal Han'ı aldalap bütün ünüsünü şu Marre Çarjol graniçaya koyup şonu güymediler. Şunun için bari bilmedi. Yok. O kitabın içinde bak katı kovu tarih var. Onu alıp oku alışır. Sana deyin o Çarjol taraftan geldi diyen o. Neyme diye Maktumul Han'ı yekece oğlu var. Maktumul Han. Atacan Türkmen'de şu kitap neçinci ýylda çap edildi? 78-nji ýylda. Taýyw Zöwri hiç yaşanam orta ýamanlap kitap çykarmak gadagan. Ýöne sen aýdan kitabym Taýyw Zöwri çykan. Emma bu derräýetden ýok edildi. Onuň sebebi bar. Kim ýok edildi? Hıdır Deryaev. Onu bilemem. Onu da okanlar olurlar. Onun näme üçin ýok edildi? Şu bizim o döwrün bizim berdi Muhammetler vardı. Блядь, şolar şoq diýen bardy şona. Вот, блядь. Patuvukları da bular bizenkiler hazırda. Şolar bilät. Просто Подкаплюшник. Просто alınlar вот это, развейте вот это все, да, açınlar eğer de bile drone bolsanızlar, maňa el işini интересно. И Abdullah aka siz açıp yapopsiz mikrofonu, давайте, o iki tane tarixi bilen adam, пожалуйста, sözlerde yiğitler. Aýgytladymy kim ýazdy? Hıdır Deryaev. Emma Berdek Kerbebaev onu türmäge batyran adam. Onun adyny çykdy kitap. Olar sizler näme bilýär? Bir tariha gözü gazdyrmyr? Taza prikol çıktı. Şöyle yazı tuttular. Ne için Gülcemal Han gelmedi o atları karatı bile ötürmeptiler dediler. Bara arabası karatı bile. Давайте şu zadın üstüne bir toçka koyalım. Yaşlılar. Ну, давайте. Abdullah aka, Tacan aka. Men aýgurly çöp bir komentar çaýym için Atacan aga taňa söýdüge berýän aýdan erken. Mening söz gelegim yok ya, enincan doğuncu. Mening sana söz gelegini Hıdır Deryaev Gülcemal Han kitabının 2 tomunu yazdı. Onu ýok etdiler. Bir de aýgytladymy yazdı. Berdi Kerbebaev onu türmede ýok etdirdi. Hem de öz adyny kitap çykardy. Onun adyny. Aga men teňelen ol dawada moko. Näetdiňe men taňa şu 79-81 urşy näme üçin boldy? Men şonu soraýan. Näme üçin boldy? Rus imperiýatynyň koloniýasyna ählimidi bilýär taýny. Berde jedelleşmäne gerek ýok zaten. Koloniýa sömürge. Jedelleşme? Men pikiriň aýdaýdy ur tarapdan pikiriň aý. Waýynly tarapdan ýoksa ýeralty baýlyk tarapdan.
Bolya seredin ustadi. Ağam ne ettin ay valla. 79-81 näme üçin geldi şol? Bir de Seredin. mal bakmanda geldi. Näme üçin geldi? Şoň üçin soraýan. Ustada bu hiç kimin belli bir pikiri yok. İki tane Gelin, vay be. saat var. İki tane şu arada iki tane fikir var da. Birinciden şu döwürde bir tane kinyaz şu Türkmenistan'da Orta Asya'da öz daýhanlaryny işletjek bolupdyr, öz emlägini giňerçek bolupdyr. Ondan garaz basyp alyp şu şeýerlerde ornaşak bolupdyr da. Ondan bir pikir, men bir öwrenen bir videoda gördüm. Ondan yeniden şu demir yol kurup demir yolum şoň içinde, ýankyň içinde. Ondan ikinci näýdi men ýadyr. İkinci hemen şoň ýalyp bir zat döwrädi. Berdi bir ýazdyr ingilislerden öňürtalmak üçin de. No. Yo ingilislerden öňürti, umuman şoýarny almak şolamak. Bolya Atacan ağa Abdullah Aşir bir minut. Atacan ağa Abdullah 1714-nji ýylda Entek Mahtumulu dowulmanka Türkmen tireleri taypalary birleşip o İran öz musulmanymız bolsa da o günde salgyt halgytdan ýadadyk. O arkamyzy bir güýçli döwlete diremegimiz gerek diýip il ýaşlysy diýip hasaplanýan Hoca nepesi Pyotr Pergonyň ýanyna ugradyp bizi öz sastawyna al diýenligi barada bilýäňizmi? Haýyşnama bilen. Kino var. Onun kinosu da vardı hocanın kinosu da var. Girliğin ilçe. Awa. Atamına çaydan ay görerken bir kayda çay mı şeyin mi gurulacak eder. Bir çay mı şeyin bir işten geldim. Gurulacak. Kinona de girliğin ilçe. Aynı paso. Atamra sonra gurun versin atamra sana saygım sonsuz var. Doğunca minimcan. Sana saygım sonsuz efirden çıkmalı oldum. Senin için geldim efire hem yanında sağlıklar iyi efirler olurlar. Bolya sağ olun. Adam şun bilýän aýgıtladım kinony görkezme gadagyn edildi. Aýgıtladım kiçi wagtdan görkezilýärdi kino. Ýöne soň gadagyn edildi. Aýgıtladım. Niyazow döwri gadagyn edildi, soň bu Berdimuhammedow ýene görkezip başlady. Şu wagt aýgıtladım ýene de görkezlenok. Türkmenistanda wagtynda bir gezek gördüm. Sebebi şu wagt ýene de görkezme gadagyn şo aýgıtladım. Ýöňe sebebi nime? Aýgıtladymdaki bolýan situasiýa bilen häzirki ýagdaý biraz gabadrak da zatlary. Hana karşı. Doğru hanın ben görmedim aygıtladım. Aygıtladım demek aygıtly öwürmetmek mesela için ýawuz darymlyk dowam etdi. Adam şoňa garşy ingilisler mizatlar akkaşa da diye gara şolar ýalatda aygıtly öwürmedip halk öz erkinlik adatlaryna yetmek. Kinodan korkadılar bular. Yok baba. Вот конченые вора. Вот bizlerin hökümette. Мотив переворот. Да, конечно. Решающий шаг. Значит, что получается, да? По сути. Bizlerde Abdullah Ayştek все стабильно, все хорошо. Şunaka imaj berediler. Bunların korku oturan zadı realni da. O sizler ayda otupsizlar da zadın peydası yok. Bu TikTok efirlerin. Смотрите, ular обычно 1,5 saatlik kinodan korkadılar o. Представьте себе, inamında açık adamlar удовольствиясына или же bol oturan situatsiyaları ayda oturttular da. Они просто korku oturttular na данный moment. Söyüne oturmayın da. Orada dursun titrawati men ödüm arkadaşlar 2 hepde ýaşap gaýtdym. Şu Gurbanul gelýär diýilse 4 saat öňünden sen şahar aşgaty işiň bolsa, boldy sen arkadaşlar terk etmeli. 4 saat öňünden. Soňra çykyp ýetişmeden boldy sen mihman ýerinde şu ýollar açylýança ýatmaly. Sen işiň amalýa, zadam amalýa, boldy sen içeri gitip bilen şu bileni ýok şaharyň içinde. Соң мынака карай, вот самое интересное, да, такой ключевой момент. Соң мынака мугалым, апельсин, груша, şunak osuraklар gelediler. Bunlara общий aydılan da Gurban Asosu da. Şular gelediler. Bilesem diskriminert etjek boladılar. Şu buladı puluyam var, bilesem. Подаркаям atadılar. Zada da думают покупаемые люди, да, bizler aktivistler.
Nihira bilesizlermi? Bizlerin davamız bilesizlermi? Adalat, normalniy жизнь, normalniy образование, özümüze normalniy жизнь, bäçelerimize yaxşı gelecek. Bunu sen ikkita samolyot 100K etsen hem, 1000K etsen hem ты не купишь его, потому что bizler боремся за свое будущее, понимаешь? Вообще понимаете, грубонасосы? Şoň üçin даже и не старайтесь. И поверьте мага, hormatly vatandaşlar, şu zatlar полезны. Men hem вообще kitap açıp okuyan adam emas. Ata Murat bilen diskussiya edemen, Abdullah bilen diskussiya edemen, sizler bilen neşörde, Abdullah kene peste, Muhammed, yani kto, şu adamlar bilen diskussiya edende bize detaylı sorumuz, şu yandan alamız bilgini. Hemmemize полезны. Пожалуйста, şurada tarihi hem gepleşemiz, iktisadiyeti hem o, ekonomikanı hem bile. Doğru mu? Adam Cüneyt Khan bilýän mi? Kurban Mehmet Serdar. Şu Cüneyt Khan. Ha işte Malay kardeşim Kurban Mehmet Serdar. Bu öktepe vardı. Kestikten sonra mı? Bir gün devam edelim birazcık haýyşlay kynyrmadan. Ýaşlar ýaş kiçire. Atamrat bir devam etsene kardeşim karşı bolmadan. Ben jogap berjek menen gurulacak koşuljak. Onu tarihini aytıp bereyim Göktepe'nin. Yankı yerinden o 70. yılda biri barı bilet o özü zat etti ya. Bir daha güzel sayılır oldu. Yılını yanlışmasam mümkün yanlış. Yıl kän bir ýadymda durmaya yanlışmasam 1855 ýylda Xiva hany Mädemin han bilen o Mara türkmenleriniň çakmışmasy boli Mädemin hany ýeňeler hatda kellesini alýarlar. O Xiva hany. Ondan soň 1858 ýylda Saraqsyň eteginde Eýran şahsy Ses yapasın aldı. 1858 ýylda Saraqsyň eteginde Eýran şahsy Nasreddin şahanyň garşysyna nämede şu Saraqsyda uruş bolan Nurberdi han serkerdelik etdi, oşum komandirlik etdi. Ýeňeler 1861 ýylda Mara çözyş etdi. Türkmenlerin alok patent ölen yok deyip. O yerde de Türkmenler ýeňe. Ýagny Türkmenlerin ruhu beýik. Biz duşmany gaýtawul berip biljek ekenik. Orsu bolsun, Eýrany bolsun, Xivasy bolsun tapawdy yok. O praktikada görkel otyrs. Bir neçe söwgeçleri o diňe gruplar şol. Ondan başga da nabek diýilýär da, çapawulçylyk. O nemede de Türkmenler özüni tanadyp bilen, mertlikde, edermenlikde Türkmene şol döwrüň nemesinde bolýa diýdirip bilseň Türkmene, şo ölýe ýöne şo bolýa diýen soň söz beren soň sözünde durup gelen Türkmen halky. O soň oruslar göz gyzdyrýar, ýan gaýdyşmaýaly bir ostrov ýaly bolup galýada şo Mara Ahal owazisi ostrov ýaly galanda şöwrege alındy. Orusyň sastawyna goşuldy, hatda Kokand ýerde, Andijan, Fergana ýerde şo Fergana şäheriniň düýbüni goýuju Skobilov. Şordan şäher dikeltmeli diýip fundamentini esaslandıran, fundamentini goýan şo Skobilov aslında. Şu taýlara çelli boyun egildi, emma şu Mara bilen Ahal boyun egenak. Egdirmeli. O boyun egdirmeli, tawin etmeli. Türkmenler hem ýan gaýdyşmaýaly wadušuvleny bir näçe söwgeçlerde biz ýeňiş gazanyp bildik. Olar kim diýeni başga, o ýeňersi olaram. Hatta wazdушny şarna çelli bar eken Skobilovda şu suratlary var, şu döwürde nemedilen, o dokumental denemede. Türkmenler nirde gören aerostat diýildi. Şonu uçurup şo ýerden garap bilýär galanyň içine. Şo derejede öz döwrüniň öňde barýan tehnologiýasy bolan elinde. Şo öz döwrüniň, orslaryň elinde. Türkmenlerde gaýdawsuzlyk bar. Netijede tehnologiýa üstün çykýar. Görüşümüz ýaly. San tarapdan Türkmenlerken nemede güýçli tehnika boýunça ruslar güýçli. O ýygnaga ýetilýär käbir ýaşlylar aýtdy, bizde edil gapan ýaly bolar, duzak ýaly bolar galanyň içinde apkuşkada galar. Oglan, uşak, aýal, garry hemmesini ugradaly, ine tejen tarapy, kaka tarapy. O öz türkmenimiz o kölegeli ýerini bir pena öýüne gysganmaz öz türkmenimizden. Uğru yere nemetmez neyse. Yok, olar ne sany azyjyk bar bir ýeňe sow. Galaversin, gidip nämşetjek zat diýip garşy çykanlaram bolýar. Umuman kän näme şonuň üstünde nemet diýerler. Hatta birazrak bökmegim gerek. Şu Çingiz Hanyň tarihinde da köp tarihçiler yazıp geçýär. Ýöne tarih başlaýdyşmaýaly esasy faktlara dayanýar. Historia operaýa na fakty.
Şu Çingiz Han'ın tarihinde de vaktinde Harizmşah Muhammed Şah II Celaleddin'e vaktinde serkerliği beren olsa Çingiz Han'ı yengip bilirdi diyen tarihçiler yazığı kaldırıyor. Yani faktel yani neme. Pikirlenme Edil Göktepe gallasında hem şu Göktepe söveşinin takminan bir 8 ay 1 yıl ömründen neme yok öyle Nurverdi Han yok öyle. Eğer Nurverdi Han diri bolup duranda belki Orslar yengip bilmezdi diyen pikirlerim katken olan. Yani katı akıllı adam olan. Neme olan, yani ben primerim getirdim. Şu Lamakin'le bolan uruştu, şu ulu oğlu verdim Rathan yok oldu. İş bitiriptir oğul diye. Vakay çağırcığım ölüptür değil mi? İş bitiriptir diye. Başkan kapısında yas olup durka diye, hanın kapısında yas olmasa diye uyat olur diye. İş bitiriptir oğul diye. Çok yal bir yüreği katı adam olan. Mümkün şu Nurverdi Han değil olup durandı, belki alvan bilmezler kalanı. Belki. Yani bu yine çaklama, oylama, her kimin bir fikir yönetmen emesi olup kalıyor. Neticede Görüşünüz yalı Göktepe Gala basılıp alınıyor. O bir güne adamlar neçe güne kovulap öldürüp izinden nemet kırıp yürüyorlar. Bu zatları gizleyecek oluyorlar. Sededin indi ol padşa Rusyası. Indi kabir nemeler karıştırıyor. Şu orduları diyende Sovet hakimiyeti bilen padşa Rusya orduları yani karıştırıyorlar. Şu 1881 yılda Göktepe Galası basılıp alındı mı? Sondan bir takminen 4-5 yıldan sonra Aşgabat'ta heykeldik yerler. Yani bir neme ya heykel nemesine de mumanznak Göktepe söveşinde vefat olan Rus eskerlerin hatırasına deyip. Ta Türkmenistan SSR'e birleşençe Türkmenistan SSR döreyençe duruyor şu. Hatta söyledin ölen 40 bin adam nirde Orslardan yanlışmasam 1,5 bin neçe şonca adam öldü da soldatlardan. Şoların hatırasına hatta heykel dikildiler. Ama Türkmenler vavatında dımmalı, aytmalı da. Şu zatlaram yani Türkmen halkı tarihte görüp gelen. Yitiren bizler, onların pabiditlileri, bizlerinkiler öldürenlere, onların heykelleri bulmalı, doğru mu? Ova. Türkmenistan SSR döredilenden son ayrılıyor. Yani önkü padşanın emesine karşı SSR yani revolüsiya edildi. Şu padşaya karşı ayağı kalındı, zat edildi. Şunun nemelerine ayırıyorlar. Sonra çelli duran 1887-88'de diklendem diyeli. 1924. yıla çelli duran olsa da işte 30 yıl köpek duran oldu. Şu statüyem. Dişitay kandı. Belaya gvardiya gelen vakti. Belay flag. Da onda kızıllar geldi aldı kızıl zadı götürdük de. Это так получается. Это Yani bir soru verdi. Göktepe Galası ne için başlandı deyip. Ne için boldu deyip. Abdullah aka bilmem. Çay iç oturan mı? Nime iyi oturan? Alıp karaş otma menen bara. Muhammed fikrin var olsa ayday. Bizde bir belli fikir olmasa özüne karaş otuyorduk. Muhammed ayt sen aytacaklarım var olsun. Yok men şoňa özüne mi diýjäne karaş otyryn hazır. Bana interesno nim üçün boldu deyen inakasına Abdullah akaning. Men tak считаю, да, yani Atamurad doğru aytdı, то что şu wagtly sfera влияния, да, Angliçanlar realniyem bizlerin zada geldiler. Вроде бы Afganistan taraftan geldiler. Marı atporunu verdi şu wagtda. Kılıç bilen çıktılar. Yani gaydusuzluk bilen kazandılar da. Ona göre Oruslar amtı. Ne? Это наши территории. Короче, kaydadılar emmesi. Ben taksi bir ayda oturtmanda tam detalize edip tam tarihi sözler bilen aytsan o adı bilmem onu. Просто сфера влияния. Ben fikrimce. O bolmalı в любом случае. Bolatdı. Şurada самый katta faktör da to что bizlerde kılıçtan başka hissat yoktu. Реально. Ularda moltuk, tüfeng, tam puşka, muşka hemen adı vardı. Bizimkilerde hepsi bu kılıç, gaydusuzluk. Şu plus içimizde тоже şu vaktlara böyle paramparça attık. O bu tayfadan bu ak koyun, bu kara koyun. Bu teke, bu yomut, yana bir zat. Короче. Zor dönemden geçiyoruz.
Şu Göktepe'de şonça gırgınçılık bolandan soň Marynyň hany Gülcemal han şu diplomatiýa işini alyp barýar. Şu gördi Orsun garşysynda durmaga mümkinçilik ýokdy. Ýagny вооружениясы güýçli. Diplomatik işlerini nemedip добровольно nemetdi. Ýagny şonu ýazgarsa da bolýar, ýalkasa da bolýar da dogry diýenlerim bar, ýalňyş diýenlerim bar. Näçem bir müň adamyň ýagny janyny halas edip kaldy dip baha berip bolýar. Bez tolku bar bir utuljagyny bilip durwam ýana urşa girseň ol hem öz samsyklygynda. Näme oglyna polisiýanyň kapitany zwaniýasy berilýär. Oruslar tarapyndan ine bizem zaýymny nemetdiýäs. Ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap berýäs dip ýalňyşmaýan bolsa mümkin ýalňyşýandyrnam. Meniň bilişime göre şu Türkmenistanyň territoriýasynda birinji padşah Russiýasy tarapyndan padşahnyň fermany esasında birinji pensiya almany hökm çykarylan Gülcemal han. Pensiya nazначит edilýär. Знаете, birinci Türkmenistan'da birinci pensiyanı alan Gülcemal Han oldu. Bana vallahi ben öğrenmeli, bilmeli şu zatları. Abdullah sen bilettin mi? Yok. Rada dowam edýär. Men boldum çaýyp boldum menem goşulçy gurulajak. Rada aýdyp bolmaň men bolan men gurulajak. Indi şu Rossiýa Ataş, целый ханы pensiya oturdadılar. Prikol da bilet naturi. Yoktu. Rossiya şu Rus padşasy da Romanovlar dinastiýasy. Ýagny Zakaspi oblast dip at berýärler. Toşda o ýerde o gyzyklam däl. Şo o ýerde Garagalpaklar ham bar, türkmenler ham bar, özbekler ham bar, täjikler ham bar. Zakaspiski oblast. Bir oblastyň çäginde Türkmenistan ham girýär şoňa, Özbekistan ham girýär, Täjikistan ham girýär, Kyrgyzstan ham girýär. Bir oblast. Rossiya imperiýasynyň bir oblasty. Zakaspiski oblast. Kaspy dengiziniň aňary ýüze. Zakaspiski oblast. Şo Zakaspiski oblastda garşylyk görkezip bilen diňe türkmenler 1881-nji ýylda Göktepe galasyny basyp alany bilen 1938-nji ýyla çelli saprotiwleniýa bolup durýar. Oňa mysal edip ine Bekseýit Äkipiň Doganlar kitabyny okasaňyz şo taýda Cüneyt Hanyň nämesi Cüneyt Hanym inde sowremeniýet dilde aýdanda öz döwrüniň aktivisti. Oruslara karşı hareket eden näçe bir nemetdiýem. Uruşlar nemetdi. Cüneyt Han barada ýene bir aýdyp geçmeli zat, bellemeli zat. Türkmenistan boýunça birinji elektriçiство şonuň owasynda, şonuň şo köçkünde nemetdi. Elektrik stansiýa gurdurýar şo. Toku birinji nemeden adam şoldy. Nalog salyp şo öz paçineniýasyndaky nemesini Daje teňe çykarmagyňam çykarypdyr diýen gurrunam bar, ýok çykarjak bolupdyr, entek çykanit edip ýetişmendir dip öz nemesine Xarezm teňesi dip hatda pul birligini hem çykarmagyň nemesine nemeden eken. Plany bar eken. 38-nji ýyla çel saprotiwleniýa edip ýörýär. 1881-den 38-e çel hasaplan. 1931. Doğru mu? 1881-den 1938-e çelli. Şo 41 uruşdan 3 ýylynda. Şoňa çelli. Beýleki nämeler gökezip bilmedik. Kırgızda da, Täjikde de, Özbekde de ýene türkmenler saprotiwleniýan konkretni gökezen. Basmaçy, doğru mu? Şo wagtynyň sözü bilen как бы terrorist da, doğru mu? Basmaçy hereketi dip tariha yazıldı. Bizler hem şoň ýaldyrak okadyk. Şo kitaby näme ýazylan bolsa şonu okaýan her şey eken diýende. Soň oturup pikir edip zat edip göre otursak şolar hem şu öz döwrüniň aktivisti, ýagny şu Ruslara boyun bolmajak bolup, şolara boyun egmejek bolup edilen hereketler aslında. Şo wagty Afganistan, İran tarawa geçip takja Özbekistan tarawa, Karakalpak tarawa geçen bizleriň türkmenlerimiz bar. Haly büyüneçe şo ýanda yaşap ýöretdiler. Korоче, Kızıllar geldi granitsan Gaygıs Atabayev'dan soň granitsa çizildi, koyuldu. Ular bir yanda kaldı, bize berde kaldık da. Doğru mu? Ine 31-nji ýylda 28 ýa 31-nji ýylda, pamoým 31 bolmaly, ýalňyşmasam ine 2007-2008-de güýçli sowuk boldy. Şoň ýaly güýçli sowuk bolan. Aňyrdanam orus gysyk gelýär, kolhozlar döretmeli.
kolhoz, kollektivniy hajaystvo, şu sözden gysgalypylan kolhoz. Ýagny hemme zat ortalyk bolmaly diýip, mine fermalar zatlar da ene arenda yer almaly, kolhozun bolmaly, o şim öňküleri albaýyn bolmaly däl zat, hemme zat ortalyk bolmaly diýse, ýagny baýlara näme ýok. Köp baýlaryň elinden mallar alynýar zat edilýär. Şuňal agitasiýa öýredilýär, ortalyk bolsa indi mundan beýlek galla, ýagny buğdaýyňam ortalyk bolmaly, malyňam ortalyk bolmaly, aýalyňam ortalyk bolmaly, çağaňam ortalyk bolmaly. Biz munyň ýaly nemede ýaşamaýas. Ýagny bizim dinimiz, bizim däwimiz ýol bermeýär diýip Awganistana gitdiler. Şu 31-nji ýylda güýçlü sowuk bolan diýip, gysça diýerler, yeken diýerler, derýanyň boýunda ösýär. Şu atlaryň, eşekleriň aýagy buzyň üstünde taýmasyn diýip, şu yekeni ort düşeýärler. Şu derýadan geçip nemet gidenler var şimdi. Awganistandaky türkmenleriň aglaby bölegi şonda giden türkmenler. Nima ştada goşukda mara eger aşakda bir ýerde inglizler basy bolan bolsa bolar diýip. Otada ingliz basyn, rus basyn tapaýdyk, bir basy bolan ýurt, gan sorup oturýar basy bolan ýurdunyň. Öz ýurduny ösýär. Masalan, Hindistan inglizleriniň koloniýasynda bolan Hindistandan şu wagt Hindistan inglizlerden talap etip başlady. Tarihi ýadygarlyklarny talap etip alypdy. Afrikan alsaň, Afrikada şeýle baknaftan çykmak boýunça Amerika inglizlerden karşılık görkezýär. İngilizleri Amerikalara karşı öz gyzyl altynlaryny satmajak, dağıtmajak bolup, baknaftan çykjak bolup. Otada bar ingliz altyn, rus altyn tapaýdyk. Ýene-de şowurdurmuş öz ýurduňa özüňe ýetişmeden basmalan ýurtdan ýagşylyga garaşmaly. Şu Gaýgysy Atabaýewdek, gaýgysy deňeşdir bolmady. Gandhi aldı. Ýadyňyzdan çykarmaňlar. Indiada Gandhi desen çokunadılar. Şo nizavisimis alan adamların biri. Tarih yazdı onu. Bu Türkiye'de Atatürk, Hindistan'da Gandhi. Şon ýaly nemede. Nemem. Yani İngilizler alan olsa oňa tolarty zat diýip yazan adama berjek maslahatym spaylaryň gozgalaňy diýip, Vastanya spayy diýip neme var. Hindistan'da Lakshmi Bai diýip ayal maşgaly şol gozgalaň göterýär. Soň Tantiya Topi diýip şonuň nemesi var. Ýalňyşmasam şolan 1856-njy mı 58-nji ýyllarda bolup geçen neme. Şonuň kitaby da var hatda. Şonu okasa berke düşüner. Perdaçalar var şu arada. Nemeler oldu. Hindiler nähil seretýär öz koloniýasyndaky adamlary şo taýda dolu nemedilýär. Yazylýar. Odan Ertuğrul kinosy bar. Ertuğrul Türkmenlatdan odan Celaleddin emesi Türkmenlik tarihte ýazana. Ony türkler, özbekler çykaryp öz taryhyny öwretýärler. Bizimkiler berip otýar, joňa mümkinçilik berip otýar. Näme üçin bizim türkmenlerimiz şo kinony çykarjak kine rejissyorlarymız bar, ken. Ýani şolara ursat berilenok. Senin pikiriňçe Celaleddin milleti kim senin pikiriňçe? Celaleddin Rumi? Men türkmenlik bilen. Harizm Şah'nyň ogly Celaleddin. Harizm Şah daşy o tarap. Harizm Şah türkmenleri dikdi. Emma özbekler yok. Onun ejesi Türkmen olan emma kakası özbek diýip nemetýärler-de, ýagny bizinki diýip. Çingiz Han'a yeketek karşı çıkış eden Celaleddin Rumi insanına derya öz noktaya men boyunmanlarım deyip. Celaleddin Rumi. Abdullah'dan sonrası yok. Celaleddin Rumi bilen Celaleddin Mengliburnu garıştırma. Celaleddin Rumi şair. Evet. Ayrı adamlar. Indi Abdullah aka, çayınızı içip olan bolsaňyz, bana vezim. Evet, başladık. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Maksat bir tarapda da şu hukmani ýerde bir ýerine oğullarda bolýar, potrot paýlanýar. Dogrymy? Şuň kun aýdaly potrot paýlanýar, şol kolhozdaky daýhanlar o ýeri men aljak, 20 ýaşy men aljak, ýetimdäki sen al, o 40 hektar men aljak diýip öz arasynda paýlaşýarlar, bilýärmi ony? O başga görüp, ony görüp 5 man terip bilýärmi? Ony 5 hektar men aljak diýip 25 hektar ol alsyn, inim alsyn diýip paýlaşýarlar. Näçe şular paýlaşýarlar? O ýetim, orada gal ýa, bilýärmi? 40 hektar arrapda ta ýerler, alala o iş kimi. Onyala kara maňa düşýär, Alşeýre düşýär, Abdullah düşýär, ol alýan ýok ony, bilýärmi? Ýöne ýanky şol, ýelekim mes toprak ýerleri başta paylaşýar, bir de zat almaýar. Dünýäde şonu ýalap bolýar.
Van berdi we orsarda ekspedisiyalar bolýany. Bir de düşünüklidirler orsun kenbesi bolýar-da. Aynan göýberilýär bular dünýä taraplara, biz taraplara da göýberilýär. Göýberilen olar belki derwiş şok gelýär. Gariban derwiş brajaga bolup gelýärler, gelenlerine öldürýär orsun KGB'leri. Şo da urun. Piotr Brun, Nikolay I, II, III çarın, yani kamçetçik, şpiyonlar, agentleri. Olaram haýsy ýügürdi ýerde şo ýurdun däbine milýär, desurnam goýundan toýup bilýärler, goýundan makyp bilýärler, dillerine milýärler, dutaram çalyp bilýärler. Gelenlerine taýyn gelýär, türkmen ýaly bolup gelýär-de, ýani gelenler. Her Özbekistana barsam, Gazagystana barsam, türkmene gelsin. Türkmene gelen Van berdi bilen ýa-ni kän şpiyon gelýär, içinde bir şpiyon ýa-ni kitap berýär, şo Türkmenistan barada. Olam ýa-ni Van ber okuyp ýa. Van berdikden dowla dolmaly. Bu adam gelenne ýa-ni gelýär bu awaza tarapdan, Krasnodar tarapdan gelenne, fuwle gelýärler-de. Öwrenýär bulary. Awazadan köpük deňizden çykyp çykmanka jülp bilip bilýärmi? Vulkan atylýar. Şonýarak newitler vulkan atylyp dur. Bilýärmi? O haýran galýar deňiziň içi duruşly vulkan atylyp durýan, vulkan ýetemi ýaryp duran wagt bälle. Ýöne sow çeşme ýala gaýnap duran ýala ýa-ni newitler çoğup dur. Bilýärmi? Toprak ýörek barýan, toprak aswadyň ýerine çoğup durýan newit. Original newit ödeme palyarka da kerasinli orijinal newit. Hayran galýar bular maksat niyeti dünýä paýlaşmak, sowda etmek, ýani fotorat paýlaşýarlar. Piotr Brun, Nikolay I, II hemşerlerim ýankalak bular dünýä paýlaşmak gitýär. Haýsy ýerde nirde pribirli bu ýer bar, gözlemeli. İnglislerim bolýar, ispanlaram, portugallaram, fransuzlaram Amerikada beýleki gözleýänkiler. Indi gözläbini orsan biziň känki göýberýär. Goloýnaky raýonlara, pribirli ýerlerik. Öňden gatnaşyk bar, olardan öňden bular şu derwiş göýberen. Biz bilmeýän üçin biziň çägämeden aşaňa näme bar, näme ýok. Emme de öwrenmek öňden bäri bular biziň içimizde. Ordan KGB'leri, düşünükleri kenbesi bolýar-da. Şo döwürde de aktivistler bolan. Türkmenler üçin aktivistler bolan, şolara kän garşylyk görkezden, ýani Van Berň bir kitabyna şeýle diýär, biz diýär, toý meraka dotýurduk diýär türkmenler arasyny, toý dotýurdum diýär. Indi her kim näme dutar çalýawan, he dep türkmenler helleýär, dutar çalandan, ýani gyrtkanlar, dutara gyrtkanlar. Etlawa hilep bir diýerler. Şoňa eden wagty diýýän ki Van Berň iki elini gepeden we barama bilen keleden pitirdat diýär. Bilýärmi, türkmenlerde bu ýalat ýok. Ýani karaşa durun aktivistler syňyşlar tereden ony bu tutup saklap da öldürje bolýarlar, muny bolen. Ýani biz ýakyn hatyn alýan şo durun ýani başlyklaryny şo turda. Kalfa başlyklar hatyn alýan Van Berň. Ýani pul bu da ony gariban eş geldi-de. On pul ýetip ýani. Ahir maksat bular şeýle öwrenip gitýärler. Görýän haýran galy ýeriň aşağı gaz ise gaz posap ýatyr ýeriň üstüne ýöne gaz öz çykyp ýatyr bilýärmi? Kurt ýaksan pajar we jowa turap ýöne. Ýerli halkama saada türkmen halklar ol prosto bilmän gelen näme ýan tarap bilýärmi? Türk Osman imperatorun dargady ýynyň Haýwa hanyk çözdü, bärden Gajar hanyklary, Gadal başlar çözdü, Ürgünç hanlary, Buhara emirlikleri, Haýwa han geldi. Ay garaz gepingden haýsy tarapdan gelen türkmen taran ýörde ha bilýärmi? Elini ýylamady da boşna kitler da boşna giýip bolýarlar. Ay gara gepingden çağalap, öldürýärler, giýilýärler, beklerler da boşna giýip bolýarlar da, köre kanat berýärler. Odan biziň sarwat ýene ýan kala çewşýär, şükür başyňdan kinozunda badyr, biziň sarwat bolar, ýan kala taýýarlar, erkekler nakkaça giýen, nakkaça şeýdip şeýdip mejet geç giden kat. Näme kal tamançylyk. Ýöne maksat hiç bizde diýre bolmady. Beş olaýatym şo döwürde agdyr ýaşamadyk. Türk Osman imperatorlyk geçýän ahalyň hany, men hanyp komparýa, Daşodyň hany, men hanyp komparýa, ay garaz gepingden marenke, men hany, Balkanda gonamadyk, Balkanyň hany men diýe. Gara bor diýen ýok da öýradyny birleşen okşolar. Hemmeti öýderini daýaw. Agdyr bolsalar ona boljak, on Agdybirde. Näme üçin Agdybirde? Agdybyr bolsalar şo döwürde Gajar hanlary ara şpion öýre, Agdybyr bolmady diýär. Balkandan ahal taraplar Agdybyr etmeler, bizatga berer şo döwürde hanlaryna. Bilýän olar ýomut diýip atakka, maňa daýankyp, teke diýip atakka, ay garaz şeýdip, şo wagtym şo bizatga berip ýani hiç kadar şeýdi. Buhara emirlik. Näle çağırýar şu ýa-da dogunmady, ýa-da şu çağırýar, hiç kadar şeýdi. Ana şola mawtum bilen watan şahirlik etip Türkmenistan'ın şu mümkün ýatany. Şu döwürde bolan, benim hanymy aklylamadan bolan. Ýöne maksat şowda berdi ýere ýelemek. Türkmenistana gelen ýa-ni şo şpionlar kendilerem gelýär, öwrenýär ýeriň baý, nibit garmy çoğup ýatyr. Allah'ım nazar salan toprağı şu wagtymana gelmek üçin ýa-ni Nikolay I özüne köşk gurmagy üçin Marwalatyň Türkmenistanyň 52 dilin ýeri bar. Köp şaýyrsang 52 diýsem düşünýär, 52 diýse 52 diýip ey Abdullah sen 50 kaýsang düşünýär ýa-da 52 diýmek köp adam düşünýär, 10 kaýda 52 şekde bar.
Abdullah sana bir yıl aysam düşünün ok gen mani veriyor. 50 kaysana düşünün ok. Yani Türkmenler aydıp böyle aramda gurrun ediyorsun. Yunus şu vat 50-kinji şun köşkü olan şu da mülkü olan. Nikolay birinci. 50-kinji mülkü olan şu Margulat'ın Türkmen vatanının şu vatki täze dünya 50-ki diýilen oğudu. Bir gelen mihmanlar var, bir gurulada söz vereli, odan dön dowam eder. Tın, dasın içine sapı bu bayka. Bayka özümüzünki, ayda özün. Gelen ana iki tane mihmanlar bularda söz vereli, odan dowam eder. Yo, aydı verin Abdullah, aydı verin. Men bayka bu. Bayram. Amerikanı goldayan oğlan. Zelenski'nin der mi? Amerikanı ve Ukrayna'nı goldayan adam. Ve İsrail'i goldayan adam. Elçir. Sana sorum mu da Elçir? Dinle sana sorum mu? Boş yere can çekken, boş yere. İttiyalak olup yönü yürüp oturuyorsunuz ana. Doğru mu maslahat? Başka isteyeceğim. Bir yurdun avattığını görülmesi. Agram deydi. Sana ne mi agram deydi? Ne TikTok'ta gurleme. Bana agram degenleri ittiyalak olup yürüyeniz var ya, ittiyalak olup. Yo ittiyalak olup yürüyen tentiyer it bilen deň bolup görme da sen samsak mı? Tentiyer it bilen deň bolup görmersin ha. Enne it Abdullah, Suat kakızan. Sen ite neme küfür ede oturtun. İtin heykeli aşk var. Teman it köçek koyar. Kur'an'ı berdi bu konu. Ceda kesecek. İtin heykeli var. Atacan, Atacan, dem Kakacan yen, Kakacan delo can nimi ho, kakoş di ho, lo can mana ti delo, kakoş. Ya, teman it köçek koyar olalım. Can mana ti adam delo. İtin heykeli var o aşka vatta. Sen nem itcan diye oturtun. Sen Kur'an buna karşı oturtun. Oğlum teman it köçek koyar. Lişnasıdaki teman it köçek. O ne mi diyor Kakacan mı? Yan kelak ho, can idirme ho, lo can mana ti delo. Mahmut sen mi bu katı tanıştın? Hani ön tema geçeydi teman it köçek. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Hoş geldin Talipçi. Aleyküm. Bahtiyar hoş geldin. Selamun aleyküm. Bari yana da geçeceksin. Aleykümselam. Gelin yaşı. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bugünkü efirimiz Türkmenin tarihi, Göktepe galatı, umuman şu var. Açacaklarını var ola aydı veren eşi Göktepe var da bir bilyen yükköş, bilyenlerini var. Göktepe'den ne olacak Abdullah? Göktepe'den ne olacak şu an Mahmut mu? Abdullah mı ya da Mahmut mu şu user? O da abi. Katı tanıştı. Yıllardır şunun gururumda oluyor da katı kovu. Sakallaş, Atacan, sakallaş o fenomen, sakallaş o fenomen. O sakallaş bilyen. Seninle cedel etler tarihten de. Katı kovu bilen ne olurlar var. Berekeli olurlar. Şu an esası Mavşut Han'ın sarayı ilk Türkmenistan'ın karşısı deyip ilan edilen biliyor musun Mahmut? Mädemin Han'ı yendikten doğru 40 boşunlu Sarat kalasında. Hocam Şurhan mı? Mavşut Han karşıda şey. Hocam Şurhan'ın son kavle diye da hocam. Yok. Hocam Şurhan'ın bir kanal ya. Mädemin Han'ı Hıyvanın Han'ı Mädemin Han'ı Sarat'ta yegenni. Yendi ya onu. Ağam. 40 min koşun. Oğuz'tan birin vidi palandıra. Oğuz'tan kimden vidi panalı? Kurwan orta parbaratan vidi panalı. Oğlum Oğuz'tan kimden aldı vidi panalı? Hocam Şurhan'dan aldı. Aydır hocam Şurhan'dan aldı. Aydır. O. Şu seçilindi. Oğuz'tan Necip Han seçildi. Ayarının akıllı uçun. Bakın o yakıldı ortada. Odun yakıldı. Etrafına kuruk olundu. Hem kimin eline näme verildi? El jagaşına bir sivıcık dal jagaşı verildi. Ellerin gıtıp oturma olurlar dedi. O van yaşlıları sonu kan kesmek için damarını beyin damarını belirlemek için. Kat enteresan bir tarihimiz var o. Sonu kan kesmek için sonun beyin nemetini boyundan gelen damarını
nähili kan damaryny atysyny görüp şonu kan testiler gowuşdan. Gaty interesan taryhymyz bar o. Şonun nähili şol biz suat efirmede gelende söýünýärse gaty sızımsız, yani esasen Alişer has sızımsız da bizde. Alişer bizlerde kan goru bilen o. Emma kim sızımlı? Rahat olun. Alşehir'i bespakoyt etmän, o Alşehir'i şu wagt limonun apelsin bespakoyt etmän. Oh. Şolara kan testiler, bizde kim testiler? Gowşut kan testiler. Gowşutdan öyle bir kandy ki, siz inanmarsyňyz, onuň kitabyny okaňlar, oglalar. Mädemin hanyň 40.000 goşunlugyny, 40.000 goşununy 4.000 goşun bilen ýeňdi. 40.000 goşun ýeri, 4.000 goşun ýeri. Tarat galatynyň kitabyny okaňlar. Taryhyny bize ýalňyş biligi bererler. Atajana, ha, iştimalay, Atajana, şunu 13-nji ýanwar Göktepe barada uruş näme boldy, näme üçin şonja Türkmen doganlamy ölüği şehit boldy. Şoňa geçerler, ha, işkinlemeden. Soňra geçirdi kime takallar, git çekerme ýok ki bile. Şoňa bar ýara, söz şoňa baranokmy? Ben bir remarka sokyň karaňlar, hormatly doganlar, hormatly ýaşullar. Şöyle şunaka zat var, men yalana çydanman. Kaçan hakkımı yediler, или kaçan bir adamın hakkını yediler. Я не позволяю. С головы надо рубить, да? Шунака зады. Я вот так понимаю. И да, мен эмоциональный адам. Bizler hemmemiz разные, понимаете? Abdullah sabırlı bol biledi, Atak sabırlı bol biledi. Asır kızmalyk etdiň, biz de senin tarapyňda. Sen birak kızmalyk etdiň. Yok, bizler дополняем друг друга, понимаете? Вот этим bizler сила, семья bol bilemiz. Düşünesizmi? Вот примерно Atacan aka, мы уже сколько лет bizler şu efir alıp turamız. Siz главный персонажларың biri Atacan aka. Где-то военная тема, пожалуйста, bizlerde Atacan aka var da. Где-то dini temasında Allah'ıma şükürler köpeli gitti. No. Прежде men talıbı başka yiğitler tanımazlarının Abdullah aka vardı. Düşünesizmi? И понимаете, вот эти отношения, они дополняют, да, нас. Düşünesizler, menin kızmalığım tam, или же menin dini bilmediğim Abdullah aka doполняет. Mene Abdullah bir ağızda, или Ataş, или Talip, или Abdullah aka, siz Atacan aka, Alişer, mikrofonumu öçür 5 minut, ben özüm cevap veremem. Все, так, öçüremen и сижу. Понимаете? И этим bizler хороши. Это хорошо. И bizler şugün, смотрите, самое вот не актуальный bizlerin halka, да, вот это вот tarih, да, вот bizlerde var. Реально bizlerin efirlerde самый не актуальный temaların biri. Bir giden zat adamla yazı oturan. No bizler şunu bilmeli. И bizler надо сделать так, чтобы было и интересно, и, понимаете, и познавательно. Это опять-таки моим мнением. Не соглашаться edebilesler. Şoň üçin давайте самые полезные işi edelim и будем дополнять друг друга, ребята. Как-то вот так. Demek şeýle orta otoýyny İnglisler alam bolsa gowular diýe, mysal üçin Afrika İnglisleň baknalygynda, İnglisleň garamagynda altyny gyzyny alypdy. Afrika demokratlaşýarmy? Demokratlaşanok. Angliýa demokrat boldy. Amerika demokrat, Afrikanyň belli bir territoriýasyny ýürüdip ötdi, demokratlaşanok. Indi Ştatda Türkmenistan İnglisler alam bolsa demokratlaşar deme. Ýewropa ýurtlary ýaly. Aşağıda diýerler var da onlara Amerika alan bolsa, seret Amerika alan bolsa, India seret sen nähili öňe gitdi India. Şu wagt Britaniýada, Angliýada baryp gör, Indialar nähili ýaşap ýörler. O minister Sunak Indiýanyň ministri boldy. Ana sen Türkmen bitdi görkäs ministri boldy nimede Russiýada. Ya yana bir başka bir Sovet yurtta. Да, непривидный бара, блядь. Вот обязательно или, блядь, под Америку, или, блядь, под англичан, или под Россию, блядь. А чё O teknologiýa öňüne gitdi. Programistlar barysy şu wagt induslar. Olara wara ak ýol şu wagt nimede? Kompýuter boýunça. Induslar. Näme üçin bir salmaly, öz ýarmy ýokmy bizim öz Atacan, baýka bir müçük söz vermeni haýyş edýärim. Olaryň arkadagy, olar ak pata beren üçin, olaryň programist bollar. Şonu diýjek bolýarmy baýka? Ak pata berdiler. Öňe, diňe, öňe, jan watan, Türkmenistan.
Yok, Biliyorsa Atacan aka. Bayka näme üçin ya İngiltere, Ruslar ya bir de Alman näme üçin ötüpmedi. Seyredin, dünyada iki nime var, iki yol var. Ya da sen komünist olacaksın ya da kapitalizm olacaksın. Kapitalizm seçsen men yine Avrupa olacak. Men yine Amerika olacak. Men sosyalizm ya komünizm olacak der. Xitay yalı ya İran yalı düşünüyor musun? Ha gözünü aç fark boyunca kuruluşu oturuyor. Senin fikrinse birimiz patrisinyat etmeli, doğru mu? Birine mecbur kalmalı, doğru mu? Patrisinyatsı etmeli dersin, patrisinyatsı diyen yalı yine şu vakt Rusya hem zat alotür bizim baylığı. Yine sen baryan gönü Moskva uçmalı olayan. Yok. Partnyorski отношения bolmalı. Hakiki отношения, adalatlı отношения olmalı. Yöne, ünsünü var. Mesela Amerika kuracak mı bazı? Yine NATO kuracak mı? Men NATO girecek. O ne? Türkiye yine NATO'da. Yine Türkiye NATO'da 52. yılda girdi. Seyredin ne? Türkler gönü Germanya uçuyorlar. Germanya'da yaşar. Gezip görür dünyada. Hemen uçu şey ne olacak? Baykal'ın buna çıktıysa. Yönü NATO, ikisi de NATO yönü Amerika'nın Türkiye ambargosu var. Onu da biliyor musun? Ha? Amerika'nın Türkiye ambargosu var. Onu da biliyor musun? Biliyorum. Onda ne olur? Ne anlatın sen ne bu? Ningu отношения. Türkler sever Amerikanslar bilen işler şu oturuyorlar. Ya Avrupa bilen Almanya bilen. F-35'ini vermediler. F-35'ini vermediler. Ay o zat bircik zatlar vermeseler yine deprem oldu neçe kömek etti Amerika. 500 milyon dolar ne? Bircik zat bu ya. Yok, они ведь bize Katar так болу bilindi, да, вот Катар. Просто Катар Америка bilen. Покупать, смотри, одну секунду. В Союзе, понимаешь? Не партнерство. Senin aydışın ki tek, давай вот yapletme. В Союзе, понимаешь? Birleşediler, я тебе нефть, брата, ты мне технологию. Düşündün? Все, Bart. Понимаешь? Katar'da teknoloji var mı dost? Katar'da teknoloji yok. Hem mezat İtalya'dan ya Amerika'dan alıyorlar. Alo, sen düşünen yok. Как бы в партнерских отношениях. Onlar düşünün, en güçlü yurt dünyada Amerika. En güçlü yurt. Hep sen şuna satsan, öz zatları satsan dolar gönü alıyor. En güçlü yurt, düşünün şuna, adalatlı yurt. И давай и гимн yapmayı içine sapık. Давай гимн yapmayı tara. Давай hemen mikrofonu yapalım. Düşünün o Ruslar bizi zulüm etti Göktepe'de. Bir neçe Türkmenleri öldürdü. Siz yenedim şu propaganda etmen Amerika yaman deyip ya da Avrupa yaman. Etmen olanlar gayret edin. Sebebi demokratiya sürüyen, zulümleri ayıryan dini Amerika. Amerika olmasa biz de Saddam Hüseyin olurdu. Kurtları neçe öldürdü. Yine nime kako Saddam Hüseyin son Mübarek kim o Mübarek olurdu. Yine Başar Asad Senay türmede gördük neçe zulümler etti. Şeyli adamlar dini olurdu bana. Türkiye ruhsat aldı. Türkiye ruhsat aldı Amerika'dan. Men şeyli operasyon geçirecek. Amerika ruhsat verdi. Türkiye gün ayırdı. Türklerin nemesi o bizim Türkmen, Özbek, Araplar. Olurdur diyen. Ama bizde bolmayan soğuk. Ben şimdi böyle başta demokratizm olmalı. Vaka soğuk. Senin bolurdur diyen. 5 milyon halk senin Özbekistan bolup bilyen mi doğan? Gruziya men diyen halk Gruziya köçede günde çıkıyorlar. Köçede yine görüyorsun Gruziya nem boluyor. Özbekistan bolup bilyen o. Böyle başta demokratizm olmalı. Yine Armenistan şu Paşinyan gönü yine Belaruslara ya Putin'e yok etmen o da kabadan geçecek Paşinyan yine. Kardeşim Baykan tribuna geçinsene. Dayda birazcık ayçakladım bada. Türkmenistan'da sonku vaxtlar reketçilikte başladı. Adamlar nalog basıp pul basıp biri birine. Olam stavka üçün adı üçün. Teadilikte Aşkavat'ta Miradine ön bir sportsmen vardı. Adı Knyaz Jimmy, men Mirka'da yaşamsam tanıyanlar. Çol oğlan birini karoçu öğüne getirip, stavka koydurup, sonra onu Bruna Brehin alya, ne açın umanat maşkalasından dadından onu tutuyorlar. Ama padzenikleri men bir ay munana dol efirde ayttim. Gacar deyip bir haramladı var. Ne açı tanıgıyı zorlap, velayetten gelen gıyılları şehrin içinde zorlap, kakası yön, minister olun, pasol olun, dat olun. Bular var 6. aziyalı adam beriyorlar. Yani yağın ipte olsam var. Geçen ben efirde ayttim. Buları pahodu var. 6. aziyal vole veren edenin et arkanlıdır. Yasip. Nesip olsa şulatları halka getirmeli var.
Eger edenetlikler var. Velayetdeki gelen gyýlaryň görüwleri işlemäni gelýärler bolen arzyny gorkýarlar da pikir edýärler. Häzir bir arz etsek biz ýygnarlarmyka, biz kösärlermika? Adamlarda şeýle bir gorky var ýurdun içinde. Daşy arzyny aýdyp öňoklar hökümet edarasynda, polisiýa sebäbi gorkýarlar da, görüp oturýarlar da ýurtda bolan wakalary bilýärler. Özlerini bir zat ederler gorkýarlar. Şo hala düşüpdir o görüwleri. O haram tazarlanan suratlar barmy Talip? Ay suratlarına birinki var, näçe bolsa men video çekjek bir günne. İnşallah hökmandar eder. Olaň hemmesini adyna çyn aýdan haram 6-njy adjel var. Şolara ýol berýän. Aýlaşaýda Talip ad familiýasy näme boldy? Allah inşallah hökmandar eder sonra ýetirirsin näçe bolsa. Bu edenetlik bollaw ýurdumyz bar. Aýallyk ýyllarymyz arkaýyn gezip bilmese näme o biz o näme üçin biz ýaşap berse bir erde namysymyz näme ol biziň aýallyk ýyllarymyz. Olar ýaly edenetlik bolmaýar ha. Näle bolla kelle ýediler ha ýurda. Yok, yurdumuz asydy paragatlyk gülýän yurdumuz bar ha, sözde. Edenetlik bu mysal üçin vilayetde diýeýin 5-6 sanalyk bolup giýçän 2 ýar 3 ýar o şagaryň içinde aýlanyp öz 2 sanalyk minize deňmizden geçipdi. Näme etýän boldy? Näme işin jogap berýär? Köpçüligiň ýanyna gelip bilen okla. Nerde bir 2 toýdan çykan adam bolýar, içipler. Şolar ýygnaýarlar. Biz ýaş olarlar, gezip biz biziň ýanymyza gelýärler. Bar işin bilen bol, sen näme işin diýip hok görýär, iş aýtyp bilen okla minizeler. Şu wagtda şäherlik ýagdaýda. Şu bu meniň temam. Aralarında da biri var. Ayallar zatlarla bu magaz edip gorkurup var edip. Короче, her kili zatlar bar bula için Allah orasın. Eýtse tapymy howa aýtmany var. Konkretne denetliler eken ýurda. Gününden eşdiýänler o. Prosta aglyma çykalýar o bilýärmi, ýani bolýan zatlara teredo. Sebäbi görýän bu sebäpler, itekleýän sebäpler bar da. Meselem stavkany kim etdirýär Türkmenistanda? Olam garnaşlary, Türkmenistanda igravoy stavkalar. Garnaşlary etdirip otyr. Olardan başga etdirip bilýän ýok. Görýänmi? Stavka diýilen zat näçe tane adam öýün ýykýar o. Ana öň Aşgabatda men Grand Hotel işleýärdim 2009-njy 2010-njy ýylda mektepde okuýardym Grand Hotel işleýärdim. Şu taýda kazinoda näçe tane adam gelip näçe tane utulup bar edip şolatdyr görüp bilýärler o indi stavka kazino bolmasa ne online stavka da adam öýün ýykyp berýär. Ana şu basryk gitdi. Rehin zaложник alıp gitdi. Случай käme bolar ýa aýtsan aýdy bermeli o. Ýöne prosta bilmeýän taraplarym käm. Ýöne ýaman kän adam öýü ýykylanyr şu stavka arkaly. Narkotikden beter stavka. Doğrudan ýalňyş aýtýan. Doğru. Adamlar hatyny koyup şunaka случайларым boldy, ova ставка это плохая вещь. И men bilesem, чему удивляюсь, да? Вот ikkita выход бар, да, на şu ситуациядан. Или раком жить, или же просто стоя умереть. И bilesizlermi? Ради будущего, да, öz beçelerin будущесі üçün bunu не надо велосипед создавать или 5-nji digli yasamız yok. Bu bolup gel oturan zat adamlar ede oturttular bize. Bir giden istoriyaları var da просто bizler şuna karşı durmalı. Durmalı. Şu gün şu tarihte yazmalı bize. Ol görüle. Bizim halk şu zatlaryň telewizorda aýdylaryna çelli garaşýarlar. Haçanda telewizorda aýtmaly sen yurt ýumryldy, adamlar hökümet jenaýatçy, banditler otuy diýmeli. Ana şonda da daştury ılgap başlamaly da adamlar o tok ketekde toklar ala pasarda olup gatjalar bilýän oldu. Ana şon ýaly bizim halkymyz şu telewizorda şu zatlaryň aýdylaryna garaşýar. Adamla birazcık beynini ulanayın o yurt diyen zat yok. O televizör diyen adam dine bizi aldama üçün bak. O televizöre vatana seyredip yurda baka vermeyin ha o. O TikTok'ta koyulayan o gözü aldama üçün bizi aldama üçün koyulayan videolara baka seyretmeyin o adamla gayrat edin. Şol gajar diýilen var ha. Bıçak bilen at bilen gyýlary topulup pulunu alıp iznasiýol edip etmedik bokuýar o. Bir saparym şoňa çäre görmediler o. Görýäňmi diýmek? Kakan öňe medipede işläp giden bolsa da ölküti kakasy. Hopuluk ministrin we de sowetnik mitde bolan. Короче, bir ключевой позициýalar diýilen. Şu wagtdan görýäňmi ogluny zat diýen oklar. Egat haramlar. Talip inimizden taňa bir sorawym bar. Berebilermi? Erde bilýän bolsam aýdyryn.
Kaçgor menin tarapymdan da ýene böyleki efirleri gördükden sonra talip döwletiň bir proýekti diýerler. Agam, sana bir zat aýdynmy? Meni ýene sen düşündüm, men gatwyrmak sen aýdýan adam. Erde men şu ýolda bara janym berip ölsem men tir bul adam bilgeçgin öldü diýerler. Şoň üçin men tapawdy ýok kim näme diýse diýersin. Men bilgeçliğin öldü. o bilgeçgin öldürdi diýerler. Men şoň üçin adamlar her kim bir zat diýip oturýarlar. Yani net esasda men proýekti bolsam hökümet öz klüçevoy zatlaryny bermedi ama agam näme bu zat diýen yani onu bir adam pikirlendiler. Eğerde sinir sistemi diye o zat sinir sistemi yani in şu wagtda çen aýdyrmadyk zatlar aýdyp otur. Yani şu zatlar bir aýtdyrmady ama doğru değil mi? Значит hökümetiň içinde hökümet bar aýratyn garşy. Bakın eştin talipin öz ağzından çıktı. Eştinler böylekle o yamak yalakalar eştinler. Talipin öz ağzından çıktı. Eştinler. Yok mağa gara. Soru vermeňler. Atacan ake bir sekund mağa gara. Bu zat adamlar soruydu. Bize talip her yazak. Это объясняет. И подчеркивает, bilesmi? Важный моментlarını. И bilesmi? Bu zada любой biri, şöyle oturan vatandaşlar могут поинтересоваться. Adam da gelip поинтересоваться, sonra и ответ он ясен, понимаете? Но bize de şu algını aldıracak boladılar. Aktivistler tam, понимаете? Birimizin ecemize söyüp bilediler. Abdullah'a yazdılar. Abdullah'ın $10.000 karzı var. Ata Murat birini iznasilut edip kaçıp gitti dediler. Понимаете? Maňa bir zat da bilediler. Düşünüyorsunuz mu? Это просто diskriminировать edecek boladılar. Düşündünüz? Bizlerin reputasyamızı просто на ноль getirecek boladılar. Atacan ake, siz куда идете? Я вас не понимаю, Atacan ake. Yok. Alişer, men sizin tarapyňyzda ýyllarda sizin tarapyňyzda ýöne şu wagt talibin öz ağzından eşitdiler. Eşitin, halk eşitin şunu. Hayır, Atacan ake, nüm üçin talibin efirine gelmişsiz? Nüm üçin Nuru'nun efirine, Yemen'in efirine, Abdullah'ın, bize hemişe в гостях у друг друга. И bilesiz mi? Atacan ake, я вас очень прошу. Давайте вот, siz столько лет с нами, да, вот. И sizlerin tarafınızda demeňler, halkın tarafında. Bizler halkın tarafında. Bizler bilen demek, halk bilen demek. Arada bir pihpah girdi. Pihpah diyecekti yaşulam bolsa. Näme diye maňa da çek teklif etdiler de şu talibim kelýär meni kabul etmedin diye. Talip diye şu zatlary. Ey bir nähili bir adam, ulokan adam o sen özüňe Brooklyn'de ýaşaýap bersin. Sen ýüzüňe de aýtdyan o ýaşuly. Gurýantyň belki şu efiri. Pihpah o sen wara hakykatdan. Onu ýalym gurýap bolýarmy wara. Ey bir bahyçylyk o adamlar köpüsün o. Ey menden wara birazjyk bir öňe gitse bir Alişer gitsin, Abdullah gitsin. Men görüpçilim ýok, etsin o şol olanlara men hiç kime zawistim ýok. Bular bir zady çek bolýan bolýan, ay ol eýlep etdi, bul beýletdi. Goýun o şu bahyçylyk, bahyçylyk görüp bolanyň üçin şol iýze gidip oturýarsyň o. Birazjyk ýol beriň o adamlara. Päskelçilik döretmeň adamlara etsin işini. Evet Talip, sen Talip sen hali indi başladın. Men sana bir zat aýdaýyn, seret. Murat Kurbanow arada bir gatöňe gitdi bilýärmi? Takoy bir awraýly boldy. Bir topar mara gelip bara Türkmenler, MHM komitetler. Hazır indi seret. Hiç kim sereden ok Murat Kurbanow awraý düşürdüler bir-birine. Bular wara men her Türkmende yıldız keselen bar, her Türkmende kemçiligim bar. Men o zatlar aýçyp däl, diýjek däl, ýöne wara biz esasy Berdi Muhammedowlara aýyrmaly şu var. Düşünýän Berdi Muhammedow bizim problema. Men egerde nesile isleýän gowy ýaşama. Men şu zatlar kan zat etmeli. Üns bermeli. Galan zatlaryna kemçilik, boldy. Şonu diýjek Talip. Gingo. Bular wara diktatura diýerler. Bize garşy öz işimizde görüşýärler o. Yani özüň oturda pikirlerini ber. Tamam oturýar. Ay ol eýletdi, beýletdi. Ey, et направлениýany görked, işin görked o. Bize işim edýät yani. Hayırdır abicim yani. Neyle var yani? Bulara dinlesen ay. Ey Batuhan aýdyp otyňdan şu Batuhan. Yo hem kim bar o, kene adam bar o yani. Tani var etdiler o ara bir bolgusa zatlar gurulýar o yani. Näme men proýektmi men zat. Şonuň üçin diýdim de. Talipça şonuň üçin diýdim ki bayram gelýär da Murat Kurbanow sawnýar. Murat Kurbanowyň ýandaşlary imna näýse boş şer o zatlar 10 janwardan bahsedilýär. Şonuň üçin seniň agzyny eşitdimmi? Men rahatdym bayram Talipça. Boş şer galandy. 10 janwardan bu 10 janwar 10 janwar bolsun temamyz.
Atırjana. Ne? Onam da bulam da Abdullah da Taliban da Alşiram da näme üçin bir demokrat düşünje gulluk etmenler. Abdullah'ın bolmajakka, Alşiram bolmajakka, Taliban bolmajakka men. Hiç bolmajakka. Ýöne demokrat düşünje gulluk etjek. Demokratizm boljak. Näme üçin men Abdullah'ı gullayyn? Yani to seret bilen halkymyzyň tek şo demokratiýa diýen düşünjäni integriteklere kabul etmeýär. Adam bular şol wajdyzma öwrenip durlar, wajd gerek. Yani depesine bir padşa gerek. Şo padşa da hemme zat çözmeli. Şo padşa hemme zady edip bermeli. Şonuň Çok üçin paşa kelimesini ýagdaýa göre şo zatlary seret ýagdaýa göre ine padşamyz geler, institutlar gurar, demokratik institutlary. Hem şo demokratik institutlarym adamlara bilim berer. Adamlara bilim berenden soňam şeýle de demokratlar hak hukuk talap edýän adamlar şoňaly emele geler, bilimli adamlar. Şonuň üçin bir de ýeketek ýol wajd gerek. Şo wajd bilen şoňaly Biz alıp çıkmadık. Yani inniki gelecek paklenýa wapşap çıkmaya, wapşap pasif. Şoň üçin gelecek paklenýany ştadaky bilimli düşünjeli adamlar kurtarmaly we başga ýol ýok. Wallahi şu paklenýede gelsek, innik paklenýede umyt ýok. Soňky döwür hökümetiň patkalymlary padşamyz diýmene başlady. Dikkat etýäňiz olur. Padşamyz Allah tarapyndan gelendirdi başladylar. Doğru. Atacana Onu gelen adamları atıňa o efirden atıňlar. Padşamyz diýdimi efirden atıňlar. Ol soňky döwür yaman halkyň arasynda ýaýyn bolmana başlady. O söz aýdan adamlar efirden resk atyňlar, olurlar. Yo atacana bilen %90% adam şoňaly pikir edýär. Padşa diýip pikir edýär. Podsaznaniýa da o da podsaznaniýa. Beyniň bir giträk ýerinde bir niýretinde belli däl. Şol padşa bolmaly, padşadan başgaça ýaşap bolmaýar, padşasyz ýurtda ýaşap bolmaýar diýen düşünje bar da onda. Şonuň üçin o da temişe bolar. Gelecekde de bolmagy mümkin egerde bir demokratiýany gurmasak. Bilesenmi, вообще boykot etmeli ina şu Türkmen televizioniýasyny. Real boykot etmeli. Ina şu bu Türkmenistanyň televizioniýasy, 5 ta televizioniýasy hem bu Berdi Muhammedowlaryň собственный YouTube kanaly, понимаете? Şoň üçin hormatly watandaşlar, boykot edinler, anten alyňlar, antenda любой başga bir zady görüňler, no zady görmeňler. Турецкий каналlar, турецкий seriallary görün. И то полезно вара. Как-то adamı mertliğe çağırады da вот эти seriallarda. И понимаете, yalan bilen doğrunun arasında bir yerde hem запрещенный seriallar var. Давай для дрон seriallar var. Türk hökümäti ýanynda dedi. Просто maçak zadım sizlere boykot etmeli, görmeli emas. Вообще şu bizlerin Türkmenistanyň televizioniýasyny. Почему? Потому что общий 5 minutluk какой-то habarın içinde ровно 35 yazak 40 yazak arkadağı Şohrat, arkadağı Serdar, arkadağı yana nima alımsır. Bля, это же глупо. Nimesini göresen. Netoу ничего там. Adamın beyni sınadı ya. Beyni sınadı ya. Şey etmek bilen adamın beynisine represiye girdi ya. Şoň neticede de şu boyun bolýar, bolla uýgurlaşýar. Propaganda öyle padşamyz Allah tarapyndan berilmek sen seçmeli. 2027-nji ýyl o näme 27-nji asyrda. Sen seçmeli. Allah seçmeli. Düşünmeýärler. Atacana Ferhat şeýle ýagdaý boldy. Karoçy meniň radnoýnym bärdedi Türkiýede. Türkiýede indi ol Antalya'da işleýär. Sonda 3-4 san Türkmeniň ýanynda oturýar. Endi bilişleýärler da. Bilişleýärler boly. Ýöne meniň doganym, meniň inimdigimi aýdan ok. Ödünim. Meniň inim diýmene daja çekinýär. Men inim. Ondan şolaň ýanynda oturýar da dinleýär da men hakda aýdan rahatlaryny. Boly bilen barty hökümetiň agendy diýämişler. Näme üçin hökümetiň agendy? Sebebi biri gitti diýär. Bir gitti galany şoň gidenini görse-de hereket edýär diýär. Şoň gidenini gördü, şo hereket edýär diýär. Ölüme barýarlar diýär da bular diýär. Ölüme gidip barýarlar diýär.
onu ekidip öldürdüler diye bular hem şonyaly ölme var ýalar diye. Ýöne aslında diye şol birini öldüren däldirler. Şoňa arkaýyn bolgan şular şonyaly hereketleri edýändirler diýe-de. Mümkin olsa şu Bayka bilen bir 2 minut gürüňdeşlige deýin. Hemmeňize hormatum bar watandaşlar. Bayka bir bellek geçdi. Men şu pikiri bilen alalaşmaýan. Baykada öz pikirinde galyp biler. Menem öz pikirimde bir ýerde şu Göktepe'nin teması nemeden de ýagny Anglçanlar ýa-da Amerikanlar basyp alan bolsa gowy bolardy diýip o bir aýdy geçdi. Sizim dinlersiňiz, eşlensiňiz. Indi Baykadan şuňalyrak soragym bar. Menden hatda bir ýaş uly 83-nji ýylyň oglany. Aleyküm salam. Sözüm jemläýin. Menden bir ýaş uly SSR döwründe näme de bolsa birazrak görüp galan adam. Indi Amerikanlar gowy, Amerikanlar demokrat, insan hakları nemesinde o ýagny eksponat da bir görkezme eksponat o şolara guwanmaly, buýsanmaly diýen ýaly ideologiýany öňe sürýär. Bayka SSR döwründe türkmenler üçin aýry tualet, ruslar üçin aýry tualet, türkmenler üçin addelin awtobus, ruslar üçin addelin awtobus bolmaly diýen kanuny gawat geldiňmi sen? Amerikanlar gowy diýeniňe görä. Çıkar zaten Bayka. Yankov, 5 точкаңdan çıkar, давай cevap ver. Gel. Temadan çıkma cevap. Karaş. Balya. Yok, şu zatlar bolup durwam ýene Amerikanlar gowy diýe, yo men oruslar gowy diýemek. Ýöne sorta bölmeli bolsa, oruslar 3-nji sort bolsa Amerikanlar baryp bir 6-njy, 7-nji sort bolýar meniň gözümde. Menin şonuň üçin medeniýeti bolmaly. Menin şoňa şo tora berdim. Senin tora berdiň ýani. Berekalla. Atamrat meniň nemeňe berekalla. Yok, dili çıkan yok şu 5-nji точкадан. Bayka, cevap ver. İnternet yetti. Yok, internetden. Pentagondan can geldi. Döýdän Bayka. Yok, doğrular. Pentagondan can etti. Akjaydan can ettiler. Biden taraftan. Washingtondan geldim. Washington. Hop, bolya onda seredin vatandaşlar. Sorak berdim, cevap bersin, haýyş soň neme dersin? Balya. Ýagda ýok öýdän jogap bermedim. Yo, aydy ver. Aydy koyur. Bayka, я тебе задал вопрос, если ты услышал. Sen baştaki sen zat diýdin, Türk näme üçin sen zat edýän? Amerikany soňa. Okey. Seredin bir zat aýdaýyn. Revolýusiýa bolmynka İran nähili ýaşap ýurty görüň da gaýrat edin. Prosta bir Afganistanam revolýusiýa şahyny aýyrmynka, ine bizde bolmady, Russiýanyň aşagynda Afganlar hem bolmady. Şonu gaýrat edin ýaşap görüň şolar nähili ýaşap ýurty. Ondan soň din gatışdylar olara. Boldy, bulaşdy barysy. Ine soýuz etdi şonu. Din gatışdyrdy, şahyny aýyrdylar, beýleki İranda aýyrdy Pahlevini, beýleki de onu aýyrdy Afganistanda. Ýolda wara mende Ford maşinlar kondisionerli ýörtdiler. Magnitofon bardy. Bari oğlanlar jinsi giýatdylar. Jinsi. Biz soýuzda jinsi gördüňizmi? Siz jinsi gördüňizmi? Magnitofon gördüňizmi? Avtomagnitola bardy maşinda Jiguli'da ya beýleki. Gradusnik barmy öňde temperatur ölçeýän? Bir temperaturyny ölçeseň, men näme soradym, sen näme diýip dursun? O temaň soň gelýär. Tema geçip oturýarsyň ha, Bayka, başga tema geçip oturýarsyň. Ýok, onda eşitmedim men. Bağışlan. Bayka şu Kanada'da. Pentagondan can geldi şu Bayka. Sora berdiňmi? Näme sora berdiň bu Bayka? Atamrat men sen goýan dogry sora berdim. Kara, отдельный tualet bardymy doutran Sovet Soюзу wagty? Ýadyňa düşýärmi Bayka? Отдельный tualet для русских и для туркмен. Bardymy şonaka? Men o zat bilemok ýadymda däl. Men sana bir zat aýdaýyn, Alişer, türkmenler sen ukraşeniýa toýda gyzlar giýinýär, ukraşeniýa. Sen ukraşeniýa gör, nähili gadyr zamanlardan gelýär. Nähili uzun. O döwürde уже bizde ustalar bardy. Şo zatlary oňarýar. O Rusiýetler ýokdy o zatlary. Kakoj bir şapka diýerler o. Yok.
Maňa kara Soyuz. Men bile oturupman nime Atamurat'ın soru oturanını. No sen primoy soraga sen cevap ber bilen yok. Понимаешь? Soyuz teknolojiya kimden aldı? Sen biliyor musun Stalin kimden zavodlar kurdu? Amerika kömek etti. Bari zavodlar Novosibirsk'ta, belki zatlar Malochny zavod mu, nime koka zavodlar. Barisi Amerikadan, İtalya'dan getirdiler. Huday var diye otur. Gözlen Google'da Huday var diye otur. Onda sen yurdunu Amerika'da tuting da. Sen Amerika satmak ne akıllı fikir eden seyret? Южная Корея бар и Северная Корея бар. И Южная Корея стратегический партнер Америка. Город Южная Корея нахуй yaşap. Урод, стратегический партнер ёбаный. Не под ними жить, понимаешь, бля? Bizler под Российской империей yaşadık. Bizler хотим стратегический... Dur Türkmençe gurla Alisher. Bu Rusça düşünmeyelim ben. Tamam Alisher. Bu Atamurat sorun terdelesene şu bayram düşünmendir. Sorun terdelesene Atamurat. Bayram düşünüp anırtarak O düşünüyor. İşine gelen hak doğru cevap vermeni. Düşünmedim ben prosta can geldi. Huday var ayda otur. Düşünmek olsam onda yine bir gezak kayıtlayın. Yine yanı bir gurundaşlıkta şu Göktepe temasında vatandaşlarımızdan biri yazdı. O Anglçanlar alan olsa govu olar mı Ruslardan emetse govu olar mı sen şu tayda bir ağzap geçtin. Amerikanlar ya Anglçanlar alan olsa govu olardı dedin. O sen 83. yılın oğlanı menden bir yaş oldu. Men SSR dövründen birazrak yatlamalar var pamittimde. SSR dövründen bir 7 yıl yaşadım demek. Sen 8 yıl yaşapsın. 8 yaş olanda ya çağa aklından nemesini bilyen dövrü, mektebe baran dövrün tim böyle. O indi şol dövrde SSR'ın sastavında vaqtda Türkmenler için adelni tuvalet, Orslar için adelni tuvalet boldumu ya da Türkmenler için adelni avtobus, Orslar için adelni avtobus, Orsların avtobusuna Türkmen minmeli değil diyen kanun vartımı, takjı stalovoy, restoran, gaztinsa, hatta astanovkalar şonyalı bölök boldu mu? Yağne diskriminasiya edildi mi diyen soru koyun mesela önünde. Temadan çıkmadı. Ağamcan sen dur dostum bir gayret et. Ağamcan ondan beter oldu. Bir sanatçı ayal Aşkavat'ta dur dinleyin de bizim kahraman hakiki neme zulümleri aidiyatı sekreterler zorlap yurtla kızlar Orus dövrde ayna açıyla deyip psixuşka saldılar o. Sen onu görüleyen mi o? Ben sana tarih boyunca yine Abdullah Bilyaş o ayalının adını psixuşka yatırdılar onu. Özgürlük yoktu o. Ha kim Abdullah? Anna Sultan Kekilova. Anna Sultan'ın Kekilova şunu okap gör atamar ondan sonra bana gurle gayret et. Men var ecem Rusiyette işleyen vakti kim zavoda var ya Oruslar neyme ey Çurka sen geldin mi berdi familya Türkmen bilen sen neyme bilyen o berdi. O şeydi kıskalıyatır Oruslar var bilyen mi sen? Atamar sen neymenin gurunu diyaksın o. Aydıp bolansan aydıp oldum değil benim şu aydan cevabını kırmaydayın. Barmen kurlayın ne çıkacak. Kimin nemesi ummatınlay Amerikanın Abdullah. Sovet Soyuzu var halkları deportasiya edip o yerden o yere götürüp sol nemani industri yani östürcek bolup daha edecek bolup var ekonomikan dikercek bolup halka adarlarını berdi Sovet Soyuzu. Umuman Sovet Soyuzu'nun yüzünü var yalda. Yani Sovet Soyuzu proletariat diktaturası yani Amerika diktatura değil de o yerde diskriminasiya var. Olam yani kim bir adam nokot aydır ya Amerika'da gillene not. Hem bir adam kurlayın Abdullah. Sovet Soyuzu gille ya. Alo. Eştiliyem. Aydır. Abdullah donu demin. Alşer zadını priyudni. Familyan da gıyız olsa sikken bari. Yaman köp karıştırıp dursun. Ay balyada. Seredindi Baykan. Yankı Aydan'ın Aman Sultan Kekilova hatta iki erkek doğanı şolaram Türkmenistan'ın yani belli yazıcıları Şalı Kekilov bilen Aman Kekilov köşüde doğulan. Hatta şolaram bizim de onun ayal doğanımız yok deyip nemeti ol esasanen şu ayal kızların hakkı için öz dövrünün aktivisti şu Kekilova'da o nemet diye. Bolan adinoşna yedinişne on yal suçlar yan kaytışın yal zorlayatlar psixoşkadık yattılar men atrisat etmeyen bolan yöne menin getiren premierim avtobusların adelini bolmağı stalovo yeneneme mekteplerin zatların bu devlet derecesinde edilen zat kanun boyunca konstitusiya boyunca
edilen zat buna diskriminasiya diýilýär. Ama одиночный случайлар Amerikada bolan däldir diýenmi? Batkan boldy. Batkan boldy. Ondan başga da Kubinslar, Meksikanslar şolar hem diskriminasiya edip gezdiler. Indi näçe 100 ýyl geçen soň indi reparasiya töläp ýörler. Bir wagt öldüren indeýislerimiz üçin diýip. So Japonya'da iki tane şäheri urdu. Tölediler mi Amerika? Töläp ýörler, töläp ýörler hem gezip ýörler, tehnologiýa berýärler. Ha bize oruslar hiç hem tölenoklar. Bayram. Düşünsen Atamurat, men sana aýdaýyn Soýuz döwürde. Soýuz döwürde sen tanışyň bolmasa, meske almarsan, ýağ, et, gowy et almarsan, gowy sapok almarsan, joraplara gowy alma tanışyň zafsklat bolmasa, sen hiç hem edýär. Bizden studentler MGO'da okamadylar. Sen Türkmen, sen hiç hem girwan bilmeň şu ýerde Moskwa, bilýärmi? Diňe baýlar, sekretarlar. O sen Atamurat bir gowy izarlar o. Japonya Hiroşima hakkında bağışla soradı mı Amerika? Hiroşima'dan. Ama Google'da bir Japonya'da yine Japonya'da. İhmanada gerek verildiğinin arasında ihmanada gerek verildi. Hiroşima'dan bağışla soradı mı Amerika? Beril soňa mikrofon. Salamu aleyküm dünya bedel. Şu Abdul dünya bedel söz verelim gayret edin. Aydılar dünya bedel. Layalı oğlan Türkmenistan'da köpeysin. Türkmenistan'da kanun yok. Türkmenistan'da kimin pulu olsa koşa çınar bilen gıyzan İnternet yok. halda ıskidurlar. Türkmenistan paraxor. Türkmenistan paraxor. Dünya pulu va zamanı olup gitti. Düşünýäňizmi? Siz näme diýseňiz hem hissa edip bileňok. Mundan wara hemme zatdan arkadamyzy haberi ýok. Ýanyndaky itler, köpekler, şolany işleri bolsa gerek bu hemme zat. Mafya, aeroport işgärleri mafya. Men öz adımdan aýdaryn şonu. Ölümden hem gorkmaýan men hissatdan gorkamak. Dünya bedel arkada diýen kim ol? Bizi dinleyen yok da dinleyen. Dünya bedel arkada näme diýäka, näme işi diýär o arkadan elde okmay halky dinlärene bayramçylyk edip ýörýänçe TikTok berip bildin. Şu arkadan hat ýazsaň barmýar şu eline barmýar şu Aşgabatda barbam ýazyp gördük. Hemme zat etmem gördük. Barmýar şu ýanynda köpekler bar, Hudaýdan tapan. Şu arkadaşymyzy ýanynda işleýän, öňkü aeroportda işleýän mafyany şu wagt Hudaýjan var ýene, ular geç bolýar. Hindistana baryp operasiýa etdirip gelipdir, skram alypdyr, poşkatam alypdyr. Näme bolup ýekeje gyzy var, ýa ony ýekeje gyzam ýaşaly Hudaý halatsa güçlü pullu oglanlar her hile edip siker onam Huda halasa nesip bolsa. Beni Huda himmet görüp dur. Sayladınız mı? Biz ýaly insanlar şu wagt ýaşlykymyzy ýetiremiz, imkaniýat yaratyp bilimiz, dogalarymyza, çağalarymyza, ýöne bu haramzadalara da bakan gün var ýöne. Sayladınız mı arkadaşınızı? Ses verdiniz mi şu arkadaşınızı? Dünya bedel arkada kim bolýar şonu tanıştyrsan ilki bara. Daşawuzda näçe işgary işten çykardym ben, näçe işgar polisiýalaram işten çykardym, milisiýalaram. Men hiç kimden gorkamok, bir zady izine düşsem bar ýok diýen. Ýöne şu arkadam bilen görüşüp bilmedim, hatlarymam barmady. Ýanyndaky köpekler var, köpekler näçe hat ýaz, her hile edip hat ýazyp gördük. Bolmady. Özüň barsaň bolmazmy? Dünya bedel arkadan, özüň barsaň bolmazmy hatyn barsaň? Näme diýsem, näde düşündirsem ka? Ýanynda itler var, itler, paraxorlar. Pulum bolsaydy bir 10.000 $10.000 bolsady hatym geçerdi. Jaýymyz ýykyldy. İki granisa arasynda kaldı, jaýymyz ýykyldy. Jaýymyz ýykyldy. Diňe yer berdi, hiç kömek hem bolmady.
olmadı. Neçsan çağa öldü, neçsan adamla üyünde asılıp öldü. Ben hele caysız oturupman, Dünya caysız Ştada kaham üyünde oturupman. şu ideologiyan gollaýarmy? Şu berde edilen ideologiyan Ýeke düşünjeli. oğlum ba, adamım ayrıldı. Hükümet jayında oturdum, hükümet jayını satın aldım. Hükümet jayınam yıktılar, sen çık bu üyden de. Hükümet jayınam yıktılara satın alan jayımam yıktılar hükümet jayını. Haydi vilayetler Bulara da bak. Nirede yıkıldı? Vah zaman götürse elime verse özüm bilecek o kimi ne etmelek ayalsan deyip sözün geçirenok men yanımda min san erkek bolup durup nire varsan ayalmaş kalasan özüne gel yerde durmalını bil diyele. Dünya kadar sen nireden Ha öldün? addi da şu hekim atıyasam Eşitmiyor. hekimi görmek hekimini çağır bir görelim bir görüşürler şöyle dedik onu görmedik biz. Gazam özüm götürü oturayım. Svetam özüm götürüp oturupman. Gaz svetam hükümet getirip. Gazımız svetimiz mut diye. He? Granisadan koç geldim ben. Ne gaz var ne svet var özüm getirdim. Dünya güzel bize eşitleýäňiz mi? Kadın aslında hakikat aýtýar ama sesi kesik gelýär. İlanladın mı sen? Dünya güzel. Granista ilanlı var ha. Daha şu Andrey'dendir. Yalanlar. Şurada şu acı gerçek var. O Şu acı agrey gerçek var. Adam просто bilesizlermi? Bizlerde вообще şu zat modny da 2 stakan uran soň всё politikany gepleşemiz da вообще erkek adamlarda. Katın kişilerde hem var bu zat. No. Hemmesi yalan. Ölün desen ölüp bolanak. Näçe gezek ölecek oldum ölüp bolanak. Ölme apa maňa kara. Şurada şu zat var da bu o hazır işte adam da bu nitrezm состояние bolsa hissatdan korkmadı. Näme? Alişer o bizi duyanok, Alişer duyanok o bizi. Havaydı. Понимаете? Havaga da acı pul gerçek. töylep başlamasak boldu. Şu apam real öz içindekine şu gün dökü oturan. Doğrudur Morsta под градусunda но понимаете, şu gerçek. Adamlar otaki думают da где-то какой-то царь var. И şoňa bizlerin hatymyzy ýeten ýok. Sizler sesinizi eşit bolanak men ses. Aýtma. Alişer, Alişer ya aldılar ikini tema geçtiler. İsteden bir tema. Evet. Yaylarsa da liçkeden zaten temata geçinler olur. Şu an hiç kirler. Geçtiler. Yok maalesef şunaka gerçek var. Hazır şu Yani etçen amına gülüyor. Ana hazır aytdı bu apam. Son bu apamı görmüşler. Şu bir ezek çıktı başka ezek bu ne işte bu. Ne başka bir yerde göresler. Prosto bolad şunaka adamda real kılınız bizlerden bolad. Menem içmeyen adam emesdim. Раз eline paçanla bilen oturasan, bir iki stakan uğrasan, и все, пошло, поехало, президент там, что делает, все, bizememiz politik bara. Просто kostüm çaları yetmedi de. И hazır aytdı, bu içindekini döktü. Olur. Ben diyeyim. Dälhanaň zatlaryň adamlara näse psik diýerdi. Aslında şu dälhanada yatan adamlar şu Türkmen halkyndan, häzirki Türkmen halkyndan saga adamlar näme üçin dälhana girip bir däliň elinden oýnap oturan oýunjagyny bir zat aljak bolup kör. Bermeýär, derre garşylyk görüp seni urýa, zat etýär, ýöne şu elindäki oýunjagyny bermeýär saňa. Öz hakyny bermeýär. Bunu bayramdan soramaly. Ha? Baykadan soramaly onu. Bayramın 25 sene sorağı var ama 5 gün sorağı oldu bayram. Oğullar mene ýazydım indi ertiýe dowam eder nähip bolsa. Abdullah. Şuat bayram Kanada'da Beludon'dan can geldi şu. Yok seyredin men Kanada'da değil dinle otur men Amerika'da. Yine seyredin vatandaşlar siz isleýäňiz barma Avropa Amerika doğru mu? Näme üçin siz Türkmenistan Avropa bilen Amerika etjekler? Ha? Näme üçin siz getirmejek Amerika Avropa size sorak. Siz isleýäňiz bäri gelme ýaşama. Öz raýatlara, öz vatandaşlar, bolşulara şeýle aýna durmuşyn näme üçin islemez ok?
Ha? Ina Yaşuli Abdullah tuveleme diniyen bil ya. Şolam şu Avrupa'da yaşapıyor. İslam'a piyone var ha. Şoňa jogap bereýin. Amerika, Ýewropa bir türkmenler bolup özümiz tehnologiýany öwrenip, türkmen injenerlerimizi ornaşdyryp öz tehnologiýamyzy näme çykarp bilmeýärmi, çykarp bilýär. Näme Germaniýa, Amerikada türkmen nägili alim işgärler gitdi. Şolar çağırıp getirseň türkmen öz zadyny ýöretip bilmeýärmi, ýöretip bilýär, çykarp bilýär. Näme üçin biz biriniň tabirligine zadyna urmaly? Öz başda kellerde revolýusiýa etmesen hiç düzelmez ýok. Ina seret Ukrainslar näme üçin şu wagt uruş otýlar? Sebäbi olar diýdi, biz Russiýa bilen boljak däl. Putin näme diýdi? Boljak däl bolsa, ina saňa uruş. Kazaklar hem şeyli. Kazaklar ayıracak oldu Putin'in prezidenti. Siz benim dostumu ayıracak bolýaňyz. Özgürlük yaşayacak bolýaňyz. Ina size desant, Ulyanovski desant yiverdi, tapur tupur ettiler. İmsin boldu Kazaklar. Tokayev yenem geldi, yenem vaše prevosходительство deyip ömüne çıkýan emeýe. Kako Putin'in yanında suratlar dakýalar. Bizinki ýalam aýna, Azerbaýjanyň hem aýna Aliýew. Her kim şu Orusýadan aýrylmasak hiç demokratiya gelmeýär. Men şonu düşündirjek bolýan adam. Tol korsiýet. Amerikanam getirmeliler. Näme üçin Amerika biz baglanmaly? Doğan, men sana yeniden düşündürüp otyarım. Türkmenler gelip başladı berdi Amerika'da. Özgürlük berdi. Sen gel berdi yaşap gör. Ne ettin o? Sen televizyonda dinleme Amerika Biden'a yaman. prezidentimiz mi? Biden'a prezident desek bolan mı arkada? Bar Abdullah sağ olan. Sağlığınız sağaman oturumlar. Yaxşı Murat Alişer. Abdullah sağ ol. Sağlığınız sağaman oturumlar. Unutmaň Amerikada özgürlük öz jinsyň bilen dengelse de toýady polýa durmuşlyk bolýar. LGBT.